Üçüncü bab. Hanika şahslı gülüktesin oyununu. Hanika alınıp kaçıranların dabarasına gülünýän öttü. Ol duruşuyla tanrap, daraklığını galladı, daş elektir etti. Kümenin golünü 3 tane adam odun başına otyrdylar. Olaryň biri birincidi. Ol gaşyn styp haýhydyr bir guşuň tünküni göwünde urunsa typala otyrdy. Yeni bir ýaltalyk bilen ojokda köýler gojuraşdyrýady. Ara garankyda onuň ýüzüni taýgarmak kyndy. Ol Hanikanyň gözüne nurany hem ýaş görünýär. Gülýän üçüncü adamdy. Ol ýollaşdary nämedir bir zat diýipdi. Şoň şenem hälisini dinkillä oturşuna köseli sport hakkalynyň uzundan çekýärdi. Hanika atyň tagartyny tapdy nişip ýatyrka. Aýagyna elini getirmek şuuran daýaw adamyny badabat tanady. Onuň diňe daş tapady eýmeniş däldi. Eýden pişiginki ýaly ýeksurun häsiýetlidi. Boynunyň ýüzündäki damarlary gatulunny tayak ýaly bolýardylar. Seyit begin bogodyny bir zat lakyrdaýan ýaly. Ol gülükçüniň arasynda üdlem taplam görülýärdi. Hiç şeýle egilikçe kaýylýaly onu. Biz atalyň. Allah Taala kime ara wa görse, ilkinji gije şoňa netip eder onu soň. Daýaw sünkü nebse ol gemir oturuşuna şekrep güllü. Ol gemirin sünkünü oja oklap goýberdi. Köýler gaharlaşdyrdylar. Bugün sen eriňli ýüregiňe nähili şeytan arlaşdy beýle, dip birinji algyrly. Men Hasan bizat şanmy gördüm. Sen kime diýişiň sırtar diýäň? Maňa me? Seyitde tertap bol. Biderek gelip ganymy gyzdyrsaň, meni hanzar bilen tükürtmeli bolursyň. Ýöne sen maňa aýt. Gaýçy. O ýüzüň urany görünýäşine öýlenni. Hey bir wagt birinjiniň ýanyny ýere degiren adam gördüňmi? Gaýçy bir wada jogap bermedi. Ol ojokdan gyzyryp duran ketip aldy. Onu üstüne oturan agaç ketinine sürtep, öňüle paýgasyň şemaryna gakaryn köşetmeli. Baka ýüzege nämetmeliligini şondan soň maslahatlaşmaly. Birinji, gaý sebäpli wepaly dostlar bilen tersleşmek istäne wagtyn. Elbetde. Seyit begin nejekdigini sözi ýok. Ýöne biziň haýsy birimizi perişte hata edersin. Biz aramızda hiç şeýli artykmaçlyk bolmaly elbetde. Biz u dünýä gysga görmegi ýa biýgörk, garry ýa ýaş diýmen diňlik bolmaly edipdik. Sen näme üçin gaharlanýaň diýdi. Hanika olaryň gurrungy diňläp örgökden geldi. Onu bize goýmaksym kalar. Ondan birinji beýle bolmaz diýmemki. Ýapyşga derek goýulan gözünekden tüste girýärdi. Hanika demi uğradı. Ýöne ýapyşgan öňünden aýrylmady. Ýok, ogram. Bizat bersinler diýip Hanika için gepletdi. Bizat çykan adam daňyň atşyny iň soň kedek görer. Hanika onuň bokurdugynyň penjerini geçirer. Şeýnem eder. Oň demdüýsü ýüzüne tüýkürer. O birden birinjiniň ketini eşitdi. Abirek arkaýyn hem ylgysy görledi. Men bizat şmagyrazy. Ýöne sel melgunyň perdendi. Şeýle awy otluçyp dänesini oýnamakçy bolýarmy? Bir awymyzy ilkinji gelek biza goýmady wagtyn. Anha şu gylyjy görýärmi? Munyň lagly onunam köp. Şu da maňa bizadan düşdi. Ol ýeger gylyjyny oda goýulatdy. Onuň sapynyna gymmat baha daşlar logurdaýady. Ýok, biz özümizi erkin dağ bürgütlere adaplayaz. Şoň şeýle bürgütler ýaly bolalýar. Mäkiýan bürgüt üçin tegeşelýän diýip gaýça teklip etdi. Ine munyň hakyky abiregiň sözi diýip birinji gaýgardy da gaýça onuň elini berk kysdy. Gaýça 3 tane otly çöp dänesini alyp birini döwdüdi. Şu döwülen çöp kime düşdi ýa-da galmaly. Beýleki gide badabat hanzara ýapyşy bermeliydi. Ol çöpler atyp Seyitbe uzatdy. Gedeli hen başladyň. Şoň şeýle bilki çykar. Seyitbe ýerini telpe uzadan ýalym etdi de badabat ýerine çekdi. Ýok, diýip ol höňürdedi. Men ýaşatym gelýär. Batyr bir gede ölýär. Gorkak bolsa 100 gedek diýip birinji ýerinden turdy. Hanika kümede urunýardy. Ol diwarlary ýerleşdirýärdi. Olar ýogyn pürstlerden öýrülipdi. Gapyny tekledi. Onu demir petleri taklaýardy. Epişke dereni goýulan gözünek dardy. Onun sağı da tümp biljek däli ýok. Bir ýerden onuň öýe çykyp biljek däli. Daşynyň kömek gerekdi. Ýöne oňa kim kömek etsin? Birinji Hanikanyň gözüni daňyp getirdi.
Ol atın görüşünden sak ediydi. Olar dağa dırmaştılar. Kert gaýraryň daşyna ögürüm edip azap çekdiler. Bütün alfa gatlap şo ýokurluğuna dırmaşdylar bardylar. Hanyka ýene-de daraklygyny galyp udoklugy seyretmäge başlady. Dogry udoklugum ýokdy. Ojoň ýanyp duran ýeri bolan kizjek düzlüğüň üstüne gaýa çöküp oturdy. Onuň ýokarty görünen okdy. Gaýanyň adam moý böwrüne kögülen hem wagtyň geçmegi bilen ýelmanan gowak garalyp görünýärdi. Onuň aňyrtynyň üstüne gar örten dağ girişi agar görünýärdi. Hanyka has ornaşykly durup ikinji gowagyň agzyny gördü. Ol nazaryny çeprege gördü. Onuň öňünde asylyp duran daş gaýa peýda boldy. Hanyka onuň güdünne dörlü berentlikde garalyan 4 tan deşik gördü. Biregin tüpeňli ýaşuly deşikleriň öňüne gelmelep ýörüşine tögüreginde aklatlar synlaýady. Garawlyp Hanyka için gepletdi. Misli gala ýaly. Şular ýaly atışhanalarda durup her hili hüjümi terpikdirmek bolar. Ol gözüne öňünden aýryldy. Ene şu ýördi. On kellesine bir yeter pikir geldi. Eger ona şu galany goramaklyk tapşyrylyny näme ederdik? Ol her atışhanada bir okly tüpeň goýup, birinin beýlekden ylgar dururdy. Ören dogratardy. Düşman bir giden goşun bilen çaknaşan röýderdi. Ol hüjüm edýäniň ýekejesinem gala goýbermezdi. O başyny talagladyp, şu ýagdaýa kwap bolmadyk teýätin fantaziýasyny daşlaşdyrdy. Şu ikarada gözüniň daş ýüzüne Seyit Begin kellesi görünni. Aňadap gelen gahar tolkony Hanykanyň kalbyna dören ilkinji hereket boldy. Şu bihiratyň takkanyň penjelegide kellesini gözünekden içine soksaň, te azy tüýkülüň torýança ýüzüne tüýkürip içiň soğutsadyň. Seyit Beg Hanykan gahar gadabynyň gözünden okanylmagy çemeli. Ol gözünekden arkaýyn gaýşdy da ýerine gowlanmady. Näme käkiligim? Adatlyk güýseýäňmi? Öýüňizmi? Ya owaňyzmy? Durmuşa çykjak ýigdiňimi? diýip ol maňyllady. Bu ýerden sypmagyň üçin ýekeje ýol bar. Olam Seyit Bege bil baglamak. Hanyka jogap bermedi. Separ pişirdatynda dowam etdi. Awşyma çenini garaş. Men atışhanam öňünden nowatçylyk çekjek. Seni galaň aňyrtyna ýoda salaryn. Bir wada howpleňit başlanar. Ýöne soňra sen haýsy ýodan aşak owa adamlaryň ýanyna ekidýänni. Haýsynyň bolsa jülge ýylanlaň içine eltýänligini ýyllardan ýagtysyna aňsatça taýgararsyň. Günnägimiň öňün çädi. Öýüňiziň ses ýetim alkymyna bararsyň. Eger de sen özüňi beýle bir ses tutmasaň, men saňa ýoluň ähli rahmatlaryny salyp bererim. Hanyka galawo paly pikir etdi. Ýumruk hakyny berip, garakçyň teklibini nähili unup bolurka. Seyit Beg töwrüne garanjaklap, Hanykanyň hyýalyny eýerýän ýalyp şardydy. Birinji batyrsan bolýar. Bu diňe öňünden çykan adam ýok etmek hakda pikir edýär. O çaga bolýar. Özüniň ýok edilmeginiň mümkinligini ýatdan çykarýar. O sen ýanyňa geler, hükman geler. Şonda sen onuň kellesine gelme. Seyit Beg gözüniň aňyrtyny kesip goýdy. Hanyka onuň ýylasy gitmezlik uzundan gysymlandy duýmany galdy. Seyit Beg töwrüne garanjaklap duruşyna kesebiň uzuny goýurmam şurdy. Men birinjini aňtaryn. O gapa tarap ýönelir gülün. Üçgedek hugy ýygyryşyny edip goýuraryn. Ene şuň ýaly. Seyit Beg hugyň kesini edip goýurdy da kesebiň goýurdy. Hanyka onu içerik çekip birinjin kelle tokma kakynalar diýdi. Onu Seyit Beg nämalar diýip garakçy pışırdap kikir dedi. Her kim öz paýnylar diýip Hanyka gözüniň öňünden aýryldy. Kesebiň agaç tekiniň aşagyna sokdy. Etli wagt geçenden soň Hanykanyň gulagyna gapynyň kildiniň şykyrdy eşdildi. Ol agaç tekiniň gyrazygyna oturup aýagy bilen kesebiňi barlady. Onu sag aýagynyň gol öýüne tüýşürdi-de demiriň üstünden bassy. Eger birinji ýakynyna gelýse, kesebe ýapyşyp kellesini ýelmäýmeli. Gapy ýygyrlap açyldy. Erkek kişi girdi. Ol gerdenlik daýaw adamdy. Ondan ýegilip hem ýanyň girmeli boldy. Onun eline bu worup duran ýetli tabak. Bir dögüm ýukojuk gyzdarmak hem nähirler hukuklukly kuruşga bardy. Ol dikeren wagtynda Hanyka onuň gaýçodugyny ojoň başyna oturan üçüncü abirekdigini tanady.
Onun şargara murtuny göreninde ýüzüniň hamyna günüň soğum, çapgyn ýelem deper ýeterler diýdirýärdi. Onuň ýüzi buğday reňkdi. Ýanaklary çala gydaryp durdy. Füýrü kellesini edil murtiýaly şargara gür saç örtüpdi. Sakal sapasy şekkeden tarap togulunyp durdy. Bütün eňegini tutup duran gürdölük sakaly döşüni tutýardy. Maňlaýy giýindi. Tüňürekdi. Ýekisi de gasany ýokdy. Onuň syraty hem tezi gaýbatlydy. Görejinde gülün gamgusda gidilenip ýatyrdy. Gaýço nagmaty hem içkini daşdan ýuwanyp ýatyran stoluň üstüne goýdy. Galpyllap oturma gyýjagal. Men görüp gören dağıllaňa görä äpetdirin. Ýöne aýal maşgala topulýan nälerin, hatda sen ýaly o odan gyýdy boýun etmek üçin madar bermen. Gaýço daş çykyp gapyny ýapdy. Kildiň şakyrdygyna hanikat etkinip gitdi. Şonun bir näçe saat geçenden soň Gaýço ýene de geldi. Ol stoluň üstünde täze bir şerli nahar goýup ýönküň alyp gitdi. O da çykyp barýaka şekinmeýän iyi bir süwer. Abirekler awatýan nälerler diýdi. Wagt diýen haýal geçýärdi. Hanika diwaryň ýüzüne düşýän gün şöwredini seretdi. Ol goýa füýşmeýän ýarly. Gyýyl gözüni ýumyp esli wagtlap açmady. Ol gabagyny galdyryp görse, şöhle her hal füýşýäni meňdiýärdi. Hanika sabarsızlyk bilen agşamyň düşürüne garaşdy. Göz baglananyna Gaýço ýene de geldi. Onuň eline goýun etiniň dogramsy düzülen 3 tane şiş bardy. Ol ýönküren gereklerini ýaky Hanikanyň gymyrlaman oturanyny görüp gülümjüredi. Ýüregiň tetäri garyn. Garynyň tetäri çiýişlik. Sana doly kuruşga şerabym getirdim. Galanda sana bagly. Açdygyndan ölseňe sen gözelligiň gargalar sokar. Şerapdan ter hoş bolsaňam garadan gaýtmaz bir güdüň öwürtgene düşerdiň. Men bir güdüň tırnaklaryny dögörnip, Hanika ýerine gozunman görledi. Gaýço gapa tarap ýöneldi. Ol otly çep çakyp pelteli sırany otlamakçy boldy. Ýöne pelte gurap giden bolmagy şemel otlanmady. Men degişip aýtdym diýip Gaýço ýylgardy. Biziň bir güdümi kepter ýüreklidir. Gaýço daş çykdy. Sokma kilit şakırdady. Garangy düşdi. Hanika stoluň ýanyna baryp çiýişden bir näçe dogram salyp ýemäge başlady. Kuruşýany ýyskap gördü. Bir zeberdes degişgen eken. Mundan bir şerap bormy? Bu hakykat buza ahyryn. Muny senin bilen ter hoş bolasyň ýok diýip içini gepletdi. Hanikany ertiden bäri susuzlyk gorlaýady. Ol kuruşgydakyny damjatyny goýman işen duýman garly. Baş aýlanyp gitdi. Ol öz ýanyny pikir öwürmäge de gaýratly etdi. Şunuň erteklerdäkiden ütgeş geri barmy? Bir ýerde ertekdäki ýaly garakçylaň terdarym diýsen görmegoý. Zeberdes jan penada. Tilkutumçuk sıparam bar. Diňe zadygy kempir kemlik edýär. Ulam gelerde ýetir gyýdy zadylar. Bütün ýannamyna ýakymlyk ýyty soğukluk salardy. Onu hükmürogan abrek bürünjüniň tagytyny elter. Hem zat ertekdäki ýaly. Hanika öz pikir hyýarynyň howatyr etdi. Diňe men şakkansy gam kesretim hakykat. Hanika agaçdekiniň garasyna ulak wagtlap oturdy. Ýöne hiç pikirini jemläp bilmedi. Birden onuň gözüne diwarlaryň biriniň aşygyndan düşýän dolazyk ýagty düşdi. Bir şoňyň aşagyna ýene bir otog bar eken o diýip Hanika içini gepletdi. Ol täýär salamdan üljeğin ulluğundaky deşik gördü. Gözünü deşik goýup seretdi. Ojogyň başyna takyr ýerde birinji oturan eken. Onuň guşoklugyny içini ýalaňaç bedenini oduň ýalyny ýagtyrdy. Petdeje stoluň üstüne jürdük hem iki dan kuruşga durdy. Ana birinji gowulgyny jürdi. Ol kuruşýany olyp içinde ýakany bir demde başyna çekdi. Ol şeýigini göwünli agdyna ýetirip bir näçe gerek sordy. Gapaçyldy. Otogu birinji meňdep durun ýaşuly girdi. Eger sar takkal bolmadyk bolsa, ol ikisi dogon liderjekdi. Ýaşuly ökşerini gaharly tarpylatdy da, görýän göli sen esli wagt bäri ýerkinlik bilen öz ýerligi garaşdyryp urapsyň öýdýän. Eýsem kakasy gelenne, öl turaýyna, men oglumyň beýli ömürli aýyrmady diýdi. Goza ardyn zyrady. Birinji gowunly görse ýerini geldi. Kakasyna tarap ýasygy süýşürdi de, ol oturandan soň aşağı çöktü. Belki sen kakana da bir kuruşga şerap goýup berersiň diýip
goja hemleli görledi. Hatırjam bol. Bardy yerli senne säheljek ınsap galan bolsa. Men sözüm sen şerabından güýçli täsir eder, seni ayagym ýykylmagy mejbur eder. Sen takal hukuma kaka diýip birinji kürüşgän bolup jogap berdi. Men ınsapyň nähil zatdygyny bilemok. Onuň nähil düşünjeden ibaratdygyny düşündiren adamym tapylmaz. Maňa diňe bir zat aýdym. Men şün gowulunda düşmanım üçin erbet bolmalydyr. Abreklaryň könüden gelýän kanun şeýle. Senin ömür abrek olarmy diýip goja oğlunyň sözüni böldü. Urus padşahy dağlary eýlemek üçin diýen edici kazaklar Dağıstan iberilmekine abregem mady müridem. Bilen atalarymyz hem kim bilen hem näme hatyryny göreşýänligini bilýändir. Eýdem men näme hatyryny hem kim bilen uruşmaly? Ýöňü bilen sen awardyň unutmalydyň. Ata-baba bilen egerde bir kişi ýoldan gymmat bahaly zat tapsa, onu taýagyň uzuny ýa-da agazyň şagadyna daňyp goýmalydyr. Zat ýitirne adam, ýygyna dolananyna görüp alyp gider diýen däpde unutmalydyň. Sen bolsaň ýolda naçar gydy. Daglyň ýitirip biljek iň gymmat zadyny görüpsiň. Sen onu alyp gaçypsyň hem öňünden çykan garawsuz zatlar garba bolýan wenezina meňzäpsiň. Eýsem ýöňkü abrekler şeýri işe diýermidirler. Öňkü döwürlerde abrek kakadyny gudaçlyk bermän rahyr diýip birinji jogap berdi. Sen oň kilwanyň gyýyzdygyny, meniň barşy gelişli adamymyň ýalyňy gyýyzdygyny oňat bilýän. Men muradyň oglum sebäpli biýabrelygyň azy badatyny içmegine ýol bermän. Seňe diýen gurrun nähil kaka. Inni barp gelişýän adamyň galymy? Sen ýatlaýan barmy? Dogry. Sen baý döwrüň owadyşlaryň öňünden çykanlaryny, terpeklerini çykaryp taň hormat goýýardylar. O diňe bir awarlaryňky däl. Elen bütün insaniýetiň däbidi. Barlygynyň birini epsek many ýok. Barda diňe sen bilýän, sen görýän, sen danalyň danasyň. Hormatly Şamsuddin diýdiler. Sana dostina hukuk kazanmak üçin ýalňyjyňlyk etmeýän adazy. Eýsem soňy nähili boldy? Sovet häkimiýeti geldi. Sen işgärleriň buyruk berip başladylar. Sen ataňdan, babaňdan galan emleğiň eliňden aldylar. Hiç taýdy alınmadyk adamlar bilen deň ýaşamagy teklip etdiler. Ýer olaň näme alsynlar? Ýeň ýoluklar. Ene şonda sen oňa dostuň marat näme etdi? Seni golladymy? Ýok. Onuň başyny gözüne aýladylar. Degirmeni öderlen kalpada berdi. Şeýlelikde ýeke meýli bilen öýde işgär bolup galdy. Ne diýän işini bilip etmeli. Sen bolsaň oň gyýdyň alada ne diýän? Şamsuddin oğlunyň gurruny diňleýärdi. Ondan görnüşine görä gapmagarçylykly pikirler oňa tolgunurýan bolmagy şemeli. Goja gowgunjulady. Ol gowanyň häzirki düzgünini nähil düşünüp bilerkä? Owa durunmalymy? Onu nähil garşylajaklaryny kim bilýär? Belki öň ýeten agajyndan atyp goýarlar. Owa saňa ýeňsesine gördi. Sen kiçirek kinýadi ýaly ýaşadyň, häzir awarlar sen basyp giden ýydyňy tüýkürýärler. Hani şu galadan daşyna bir çykyp gör diýip birinji kakadan öýlendi. Wagt ýeler. Allah Taala menden alan zatlaryny gaýtaryp berer. Jomart fiýlaglar. Jomart fiýlaglar diýip birinji kat guruşly gürledi. Allah Taala seni fiýlaglamak üçin enşeme awaryň emleğini elinden almaly bolar. Eýsem sen pikiriňçe Allah Taala bütün bir owa daglyny emlekde goýup adalatly gidermi? Huç şeýlip öz ýalňyşyny dödermi? Ýok kaka. Allah Taala hemmeden uğruna däl. Meselede bolşewikler has paýgasly ýaly. Bolşewikler diýip Şamsuddin örgökden geldi. Sen şu melgunyň adyny diliňe alyp uradyňmy? Ýagdaý düşünjek bolýan diýip birinji arkaň jogap berdi. Be bütün ömrümizi şu gargy höwürt gözüne geçirmeli ahyry. Sana has agyr bolýar. Sen ikinji kysasy da bardyň. Birinji kürüşgeden boşatdy da kakadyny uýup berdi. Şamsuddin howlukman şerap içdi. Ol udak wagtlap sessiz oturup ahyr dillenni. Sen kelläňde eýmen pikirler peýda bolupdyr. Sen bugün melgunyň edýän işinden sahabat dänesini tapşak bolýan. Ertir bolsa,
Sen melgunun hyzmatkäriniň gyýdyny öýrenirsiň. Şeýlelikde men oglumyň ogly dünýäge ýygynyr. Olam ulalarda şekis bolar. Petdisk çaýyň ähli ýerini gülkü gaplady. Atary oglum ikidem gülüşýärdiler. Olar bir-birleriniň döşlerine dürtüşip hagaýlaşýardylar. Birden olaryň gögünlerini diwaryň aňarsyna da asfaja gülnýän ýaly boldy. Olar gülkülerini goýup diňişirgenler. Hanika ağzını aýaty bile tutmak ýetişipdi. Bu garga höwürtgesini ýaşamak dowrdan hop barýa diýip Şamsuddin dillenni. Menem şu hakda pikir edýän nädip birinji jogap berdi. Nire derdi? Allah keremdir, oň ýerem giýindir diýip Şamsuddin dowa okuyan ýaly pişirdi. Oňa diňe bir Dagestan tagat edýänler. Musulmanlyň ýaşaýan ýerini ýugurdynyň çetleşdirilenlere de bir aýtym ýer tapylar. Emma men o barada pikir etmegim islämi ok. Daşymyzy gawan günleri pikir etmeli bolarsyň diýip birinji jogap berdi. Saňa melgunlaryň gaharyny getirmek näme gerek diýip Şamsuddin ogluny käýinni. Galada oturmaly halyňa. Birinji kakadyň sözüni berdi. Hawa, şemalyň aýdymyny diňlep, birgütleriň uçuşyny tomaşa etmeli. Buğda içip çiğişli giymeli. Şeýle gerek. Durmuş boldy geçip barýar. Seniň dağılgydy alyp gaçanyň bilen gün saklanyp ogruýyň güdüne gyzygyp seredesi ýok. Diýip Şamsuddin gaharly jogap berdi. Men ogurlyk edemok. Diýip birinji ýene-de gyrwuşly gürläp urady. Men lagıl tapdym. Edem münasip däl adamynyň genji hadynany basgylap hapa garmagyny Allah Taala rawa bermedi. Inne gyýdmenki onu hiç bir güýç elinden alyp bilmedi. Eýdem, kakaň nädir? Diýip Şamsuddin hemleri gürledi. Kaka oglunyň bagytyna päsgel bermeliler. Sen nähil bagyt takda tamraýan? Gyý sen ýigrenýär ahyryn. Bugün ýigrense ýerte söýür. Hemme zat Allah tarapyndyr. Süreňi ýetdirende senem Allahyny ýatlaýanmy? Alazym näme diýip birinji gülümjüredi. Men hem oglum ahyryn. Eger men oglum bolýan bolsaň, diýip Şamsuddin dikanlady. Kakaň ýaly kemsiz köýesi dagly bolan kakaň kakaz ýaly hereket etdi. Biziň neslimizde garalyk getirme. Gyýdy, kelwany öňeltip gel. Ertiriň özüň nakit. Men onu öz gytyarym bilen gobasyny akitmek üçin aňytamanyň hem alyp gaçmanyň. Öz gytyarym bile bolmasa, kakaň emir boýunça akit diýip Şamsuddin bir diýeni tutdy. Ýok diýip birinji barka ahyry uçalyp gyýgyrdy. Gyýdy şu ýerde galar. Hudaý bar. Sen gyýdy akidersiň. Gowsy bilerek gere ganymyzy gyzdyrmaly. Men üçin duşmanyň okundan öldümemmer, Hanikanyň gustadyndan öldümemmer. Men şunça ýaşadym göli. O odan gyýdyň gustasynyň ýaňa ölüp ýatan batyr daglyny görmedim diýip Şamsuddin jogap berdi. Sen gyýdyn öýüne guradarsyň. Ýok diýip birinji jogap berdi. Hiç gaçan. Hudaý bar. Perwerdigäriň adynyň iki gedek andy içýän. Sen kakaň ýumrugynyň agyrdygyny görersiň diýip Şamsuddin gaharlandy. Ol oglunyň ýalaňaç çiginden penjeledi. Birinji togdup turdy. Kakadynyň 5 metriň ýakadyny tutdy. Mata zytyrdy. Şamsuddinin gasyn boyuny ýalaňaçlandy. Atal ogul gözi gyzaryn dag tekeler ýaly boluşyp bir-birlerini ýapyşdylar. Olaryň aýaklary gaty ýere dirilip, kelleler tutuşajak bolýady. Aşakdy ýan ot bolsa, atal ogulun gadaply göreşlerini ýagtyldyýady. Hanika deşikden gözüni aýyrman terediýärdi. Gyýdyň haýaty göçüpdi. Hi ogul atadan el galdyrarmy? Görüp estilmedik ilkençlik. Daglylar şol toklaşyp durdular. Olar bir-birini aýlap ýere urmagyň amatly pursatyny gözleýärdiler. Sen gyýdy kakadynyň öýüni ýeberersiň. Gyýdy şu ýerde galar. Bir gyýdy şuň sen kakaň bow öldürmäge taýýar. Ilkony hyýmdy da soň günäli. Sen oňa elde girmejekliňe söz ber, diýip Şamsuddin gyýgyrdy. Ýogsa da men oglumy öz elim bilen bow öldürerim. Goý ber, diýip birinjim sesine bat berdi. Hudaýyň öňünde günä gadanma. Men oňa elime degirmen. Men oňa söz berdim. Men onu söýýän. Ömrüm ötünçe garaşmaga taýýar. Agyr soň söýür. Birinji, kakasynyň 5 metriň ýakadyndan polot ýaly berk penjesini aýyrdy.
Şamsuddinem oğlunyň şigini goýberdi. Birinjiniň ýalaňaç eginine gojanyň penjetiniň gan öýdüren ýeri gyzaryp görünýärdi. Goja ojogyň daşyndan aýlanyp bardy da dodugyň oğlunyň şiginine goýdy. Ol dağylyň däwine görä todan ýokoşmadlygy üçin yaran ganyny sorýamýady. Birinjini uşaýamy düşünmek kyndy. Sen meniň oğlum dip goja pişirdi. Sen kakaň agtygy, sensin awar. Ol dağylyň däwiniň tersine gidip galyny şeraby oğlunyň kuruşgözüne ýödi goýdy. O kuruşgany ilki ýöde dodugyny ýeter soňam birinji awdutdy. Oň saglygy üçin işdip goja oğluny öldürdi. Eger meniň gyýdy bolan bolsam, sana göwün bererdim. Hanika göwçülük postuny ýa çekildi. Onuň mehriban ülkesi görnähir açyk göwün batyr. Ýöne ağlaşan oğluny ýitirýär. Ol bir ýerde ýalňyşlyk goýberendir. Onu nähil dödüp bolarka. Dünýäde kim iki tane terki dünýäniň dünýäsini bilýän gapma garşylygy ýok etmek. Bagtly birligiň başlanmagy. Ağlaşanyň ýoluny tapmak ýaly çalışylyň meselelerini çözmek. Düýünki mektep okuwçylygyna başardylar mukabele. Gödönüň aňarsy howatyrly ümsümlükdi. Bir düşünükse goja nähili şäri görürkä diýip Hanika için epletdi. Oğlunyň gepini ananyp arkaýna şardy ýatyberrimkä. Her hal ýetir gyýdym. Zudawulmanna ýertir senin göwünne degilmezlik bardy arady edermkä. Ýer nähil bolar. Birinji onu tetini çykarman aşak o wäkdermkä. Olüňden ýörep ýol görkezermkä. Oň ýüzüne sowuk sala gararmkä. Ýok. Beýle bolýanlar. Hazu beýle tiýir köşeşýänler. Belki birinji onuň ýeki ödüni ýola salyp bar öýüňde gaýtdyr. Ol ýoruny bilmese öýlerini ýeki ödüni ýahil gaýtsyn. Ondan Bedroy Seyitbegiň oň ýoluny saklamagy mümkin ahyryn. Hanika gorkudan ýa tetkenen duýman garly. Wagt haýal geçýärdi. Diýwaryň aňarsyna kümürdi ýatyşdy. Hanika ýene-de deşige ýüzüni berdi. Goňşa to garankydy. Ojokda köýler ötüşip barýardy. Erkek kişiler aşa ter hoş bolan bolsa gerek. Hanika ulan agyrdy marşlaryny eşdiýärdi. Onuň gulagyna gapynyň sokma kildiniň şekli ýandy geçdirdi. Hanika gadyr-gudur kesegüýüni eline aldy. Garaşdy. Şerik giren adam bolmady. Ol suluk gülün gapa ýakynlaşyp kildine bassy. Gap çalyda çyldy. Batly tekläp goýberseň adatly ysgaýmaly. Emma Hanikada bir niyet ýokdy. Tegel salyndan şu üç gedek gaýgyrdy. Hanika kesegüýüni ýokaryk gallardy. Baý birinjide hile gabar ekenip Hanika için epletdi. Seyitbeg diýenler bir nejes mahluk. O dogry diýer eken. Emma kesegüýün ýekije gedek kellerinde güçlüdäýdi. Abriýagyň öýdem oň öňünde işikde takka jan berer. Şerik giren adam bolmady. Hanikanyň göwünde bolmasa kesegüýüni galdyryp bir sagatda duruny ýaly boldy. Ol ahyr soňy asla batylýan aýak sesini eşitdi. Bir gapyny çekdi. Ol telkeýüsi açyldy. İşikde Seyitbeg göwret peýda boldy. Hanika oğurra boldy-de kesegüýüni talgady. Başga bir güýç Seyitbeg gapynyň öňünden idinekletdi. Daşky kil şakyrdy. Hanika ýer-birini howsalaly ýagdaýda garaşýardy. Ol her işini gözünükden teredýärdi. Daşda görükdi, hereket ýok ýaly. Goňşa togdan hem teteşlerini okdy. Galanyň üstüne goýy gara bulut bürelipdi. Kemerlerem, atışganlarym görünen okdy. Gar gatşykly, ýagyn gytaklaýyn ýagýardy. Howa gararypdy. Hanikanyň iýini jümşillep üşä urady. Ýöne tiýdara bulutlar aşak çökmäge başladylar. Aşaçan ýerlerden gök, asman hem tüniň şöklegi görünip urady. Sokma kildi şakyrdy. Hanika üşerildi. Gaýşy şerik girdi. Ol gara oýly galyp geldi. Aýplaşma keýgim. Howaň beýle sowajagy kelläme gelmändir. Da howasyny düşünmek kyn bolýar. Gördüňmi? Thomas Günler tupany näde berdi. Dogry ol tiý sowully. Sen tupany gyş günleri görýäsiň. Iki hepdelep ýerden göwe gar sowurlýar. Daşaryk boýun zor ýar bolanok. Aýby çykçyga molam zokly. Bütün gyşy at yatakda galan aşagyna gowukda geçirdik. Ýeke zada doňot. Beýle howada garawullar bolanok. Bir ýerlere çykçyk manyň ýokdur. Ýogsa sen näme edin skaraň owa? Men şol sakyrdyp durun. Sen bir söze maýdaňok. Men arlyk şeňe ähli geçirdiňiz käňiz diýip pikir edýänlip Hanika jogap berdi. Nähili geçirilen diýäňiz diýip
gaýça düşünürdi. Sürenündäki aýy ýaly ýaşadyk. Diňe penjämiz ýaramyz okduk. Geçen ýylky gyş ýene 3 şepdezik udaga çeken welaýata işimiz görülýärdi. Siz bir ýerde ýaşamagy näme mejbur edýär diýip Hanika sorady. Gannarlyk diýip gaýça jogap berdi. Oba barýan ýollar biziň üçin gömükdir. Sen gannary meňden ok. Öňkü döwürde hiç kim maňa gannar diýmezdi diýip gaýça gamgyn jogap berdi. Men namasyma degenden araldım. Gozamy? On geçmişinde käbir zatlar bolmagy mümkin. Birinjimi? Şoň ýaly ýüzdegenim bolsady. Olara gerekli gelegine hop ederdim. Şamsuddin'in onu oğullarla hazine. Onun san perverlik bütün oba yeterlik boljak. Onun kidekinin adını göz kızdırayanlığı şoň şün nawyny diýip Hanika sorady. Birinji göz kızdıraýarmy? Kidekinin adynamy diýip gaýşo ýakatyndan köz atylanyal boldy. Sen bennilikde bolmadyk bolsaň Hudaý bar. Böwrüňden hanjar girerdi. Sen onuň nähili adamdygyny bilen owa. O gasallysan at, kogollysan bir gut ýalyr. Ýöne bir ikinji gysasy da bilmez. Goza iki uçta amanadan tapşyrar. Güräýmäge daýaw ýalyryň bolun oň öýkeni. Hanika bil lehinin gurrumunu dinleýärdi hem ondan çekinmeýänini duýdurdy. O kemkemden ketegüýüni unutdy. Sen galpyrlap oturma diýip gaýça dowam etdi. Ketegüýüniň gerek ýeri bolmaz. Bir ýer bilen möhüm iş bilen meşgul bolduk. Seyitbegiň akem suwuna degdik. Ona gan hor diýip şoňa aýdarlar. Onu öňkü döwürde ýalkamazdylar. O giýje barmaly gapsyny ýalňyşdy. Biziň atyryadymyz juda bolmanyň 3 günlük saň taýdan adarylmy kadip howatyr edýän. Akem sabir et. Ekin kal biçip barýar. Şamsuddin hin kal istenlik dagylýan andan tagamly biçirýär. Siziň kizekiň zadyny almaýanyňyza ynanasym gelýär diýip Hanika dowam etdi. Ýöne men bir zat düşünemek. Siz azyny ýerden alýaňyz. Men kizekiň zadyna degmeýänligimi aýtdym ahyryn diýip gaýça gülümsüredi. Ýöne owurlamak halal diýipdirler. Mysal üçin Batuh obasynak Ahmet alyp görelýär. Bir hata perip etdik. Ahmet aýlyk alýar. Onuň ýarym aýlygyna badyrdan 2 aýlyjak gudam alyp bolanyk. Oň howlusy altyn gazalyp alynýan ýeremdäl. Ýöne kolhozyň skladynyň müdiri Ahmediň şertine hallan misgapdan ýer ýok. Tanlyklar dep doldurulun. Örde sürüsü agyp dönüp ýör. Hey oň edenine dälýän barmy? Eýsem ogryny görýänlermidirler? Aýondan bir ýazyň ahyryna oň madal ýüküni ýeňletdik. Anaýt, ol ardydanmydyr? Eger. Bir näme? Hinkal bişirmän oňaýmalymy? Dur men häzir getireýin. Gaýça daş çykyp, haýdy men bir tabak hinkal bilen bir kuruşga buğda alyp geldi. Ölmelik üçin ýemeller diýip gaýça gülümsüredi. Ýogsa da şeýle ýaşkama odan gyýda ölmek näme gerek? Eýsem ben ýurtda ýaşamak gerekmi diýip Hanika jogap berdi. Bugün ben näsen ertir bolsa şeýle bir öýdýäňmi diýip Hanikaň sözüni böldü. Maňa derek ulular pikir edýärler diýip gaýça jogap berdi daşykdy. Umyt dürenmek hali ýürekleri gidilmek gerek diýip Hanika işini gepletdi. Ýogsa aşak düşmäge gurup gerek bolar. Ol bir näçe bölek hinkal işde bileýdi. Padlivkasyna burç aşy köpatylypdyr, ondan kürçgedäkiň hem ismeli boldy. Ol uzakly gün oý pikir howtaly hem intizarlykda geçirdi. Eňrik garaly berenne kimdir biri sokma keldi uzak wagtlap şakyrdatdy. Agyr soň gapa açylyp Külbä Şamsuddin girdi. Ol gapyň agyrynda durup Hanikany tyýmlady. Olam özgedegine gozary kanat etdi. Garan keken. Bir ýerde kakavaş ogulumyň başyny aýlanyňy syýynlamak mümkin näl. Gorkmady bärik çyk. Olar awy gitdiler diýip goza Hanika ýöldündi. Şamsuddin gapdara çekildi. Gıйdaşyr çykdy. Temiz howadanmy? İçen buğdasyndanmy? Gara gıйdyň başaýlanmy? Ol neden ýykylypdy? Taňa näme boldy gıйdym diýip Şamsuddin onuň eginden ýapyşdy. Sen näme saglan ulaýma birden?
çigrek golly. Yok yok janym sagatam diýip Hanika jogap berdi. Beýle bolsa gaýalary, gök agaçlar synyna. Soň bulary görmezligi mümkindir. Siz ýene de daşymdan gulplajakmy? Diýip Hanika howsal sorady. Men ýene gulp astyna saklamak üçin daşary çykaramak diýip goja jogap berdi. Ikimiz owa degirmene tarap aşağı düşeriz. Hanika süngünün gowşanyny ayagynyň diýen etmejek gol ýanyny bol etini gatartdy. Aşağı düşeriz diýip goja dowam etdi. Ýöne ýolumdaş töweregem hyndamallar. Senin gözüňden garyn. Anha bu gammat bagary türk şaly. Muny ýejeňe berersiň. Şeýle gözel gyýdy kemaly getirin üçin. Men ýöňden ýüräýin. Senin men eginimden ýapşarsyň. Şeýdip usulluk kulaşak düşüberdi. Şamsuddin gyýdyň gözüni ýukojuk pek şal bilen daňdydy. Elini tutup aşaklygyny urdy. Hanika sesini çykarman ýerine ýerdi. Şamsuddin häli şinni ýöwrüm kert düz diýip ýatla diýdi. Olar gün ýoda düşenlerini goja gyýdy. Sen birinje gahalanmalysyň. Sen şakly owadan gyýdy. Akyryn getirmeli üçin daşdan ýatalmaly. Bir erkek kişiler näme edip näme goýanmaz bilemizok. Şunu owadanlyk bilen gözümizi gapýa. Beýnimizde haýydyr alwa sornaşýady, eden edip ýör. Elbetde men ýaşuly dagyrlary gözüňimde tutamok. Anha men gapdaryndan barýan, goluňdanam tutýan, ýöne hiç şeýle duýga erkin beremok. Elim ýaşlykda göli. Gowy ýatlamayyn. Owadan dinan üçin adamlaň nähir gahrymançylyklar görkezlenliklerini sen entek bilenok. O täl wa sözüne diýini görüp dowam etdi. Şonsa jenaýatem edenlerle. Onu diňe Allah Taala biler. Ata näme üçin ehil babatda Allah Taala sallanýarlarka diýip Hanika pikirli sorady. Gyýdalyp gaçýarlar. Maňlyny ýazylandyr diýerler. Bir-birleriniň maňlylaryny ýarýarlar. Allah tarapyn ýerler. Pata berýänem, goraýanem, kömek edýänem, temmi berýänem, hatda şahyat bolýanem, şol Allah Taala. Ehil dine uýanlaryň işini näme ýetişip bilýärkä? Bu daýba boljak da diýil agyry. İkidem gülüşdiler. Kişirek tekir yer yetenlerini Şamsuddin Hanikanyň gözüniň daňsyny çözdi. Indi sen ýeke gitmeli bolarsyň. Maňa beýlek gitmek howply diýip goja gyýdy ýüzlerini. Ha ýodany görýäňmi? İlkinji öwrümden soň ol owa tarap dik aşaklygyna gider. Kenary ýeteninden soň şepe ýöreseň öýüňiň üstünden bararsyň. He, derýän kenaryň sirip gidýän ýodany bilýän diýip gyýgyslanma jogap berdi. Bar onna gidiber. Ýani 2 sagatdan öýüňizde bolarsyň. Ha on soňam näme diýsene gyýdym. Eger biziň ýanymyzda dolanmak isteseň, diýip Hanika geňaldy. Feýgüniň ýeke ýoly bar diýip Şamsuddin jogap berdi. Ýene şu ýerde çykanak bar. Isleýän günüň şu ýere geldi. Şu soňrakda 3 tane grek hoduny goýup gitdi. Sen udak garaşmaly bolmarsyň. Her gün ýerden barlap dur. Hodlaň üçüsiniň hem ýarsynyň iýlendigini görseň, ertesi ýerden gelýär. Men özüm gelip seni ýokary ýakydyrin. Goja ýygyna garaman gitdi. O näme diýdi diýip, Hanika için gepde uğradı. Feýgüniň ýeke ýoly bar diýdi diýen. Kimiň feýgüsiniň? Menmi? Gojanyň akyl çaşpýarym ki. Gojanyň oglunyň görmegi oýlugyna sözi ýok. Ol batyr akylly ýigit. Dogry özüne diýsen, göwüni ýetýän ýigit. Onuň bir ýetmez dura bara bildirýär. Ol ýele düşmeýän abrek adyn alypdyr. Beýligi takda her ýön giten dagly arzu edýändir. Men öz başyma düşen işi zoramy gurrun bir aýsam da bol, wah menem bir alyp gaçlady diýip arman çekerdi. Degişmediğini ýa-da çynlygyny bilemok görün. Şeýle diýip beýgirjek kuşdyr. Ýeri maňa näme diýjek? Dagly ýigit kamsymol gyýdy alyp gaçýar. Rehmdar goja bolsa, onu benlikden boşady. Gyýdy bolsa, ýedi hossalarynyň ýanyna aýagallygyna ylgaman. Dağın üstüne dondurun ýal bolup dur. On hossalary jahandaryna jaý tapýan nälerler. Söýgül ýigidiniň hem bir ýerde
karar ýetýänler. Söýgülimi? Hanika biýiktiyar pikirine dyny berdi. Söýgüli? Mahmud Omaryň keşfini ýa düşüripdi. Eýsem, men kakamyň diýenine däýerlipmidim. Men söýgümden näme galdy? Ala sarmyk howsulaly ýatlama. Dogry o wagtlar men mektep okuwçysym. Özümi nämeň begendirýänligini, nämeň tolgunurýanlygyny seljeribem baramokdum. Ýöne inni düşünýän. Omar hakdaky duýgum ýüregimiň emri eken. Men näme üçin Mahmudy söýýänip, özüm ynandyrjak bolýan. Omary kalymdan çykarmak üçin şey diýen ahyry. Gör hakykat nerede eken. Hiç taýy ýetip bolanok. Oňa Omaryňa düşünýär. Mahmud bolsa kör. Ýöne birini zakda pikir edelim. Ol hakykatdan hem täsirin dagly. Oňa adalatly çemileşmeli. O hormata münasip ýet. Olam kakasynyň buýrugyna boyun bolup, meni benlilikden boşatdy. Ýosam birinji meni çyndan halapdyr. Onuň şeýledigi ýaly hereketinden bildirip dur. Onuň kakasy bilen ýaka tutuşyny göreninde de şeýle pikir edýärsiň. Birinjiňiň hem ýüreginiň emri bilen hereket edýändigini kim tasdiklap biler? Ol çyndan söýýärmiki? Ýa-da wagtlaryň güýmünji hükmüne garaýamky? Dogry men birinji ile paýlaşyp bilmeýän zadym näme? Elbetde hiç zat. Şeýle dälmi? Ýogsa da birden? Ýok, ýok. O aýp pikirleriň kelläňdiňiň. Hanika. Öýö, degir meni. Hanika ýoda bilen aşaklanylyga urady. Kellesiniň ýokursyna misli ýerken ýaly ýüpek şal patyrdaýady. 4-nji bab. Hanikanyň göwrümi giňedi. Ýoda ýokurlygyny ýetip gidýärdi. Ýöde bolsa mehriban derýazygynyň kenaryna gadam urýardy. Görnä hili. Iki ýa hem güzaply bir güne döz gelindi. Hanika kä ýerde demini dürsäp algyna gaýtdy. Hanika ana derek agazy görünni. Onu dogany Salmanyň dogulan gününiň seher kaka ekipdi. Agaç degirmenden ýokuryk garpdy. Asman uýady. Edem Salman nähili? Ali akly dogun. Salman köpden bäri ýeriň teýinine ýatyr. Arasy şemalyň Kaspiyanyň kenaryndan oba getiren ähli täzelikleriniň gymmatly muzlu şeýledi. Hanika Salmanyň obada Sowetler häkimiýeti diýen sözüniň dabaralanan güni derek agazynyň sür başyna çykyp şagatyna gyzyl baýdak berkidişini öğrenemot bilýär. Agaza çykyp baýdak aýyrma hiç kim ýüreg edip bilmänni. Salmanyň elidir ýüzüni synlamak ýeterlikdi. Olar sapsyrk görüpdi. Agaza çykmak hitteden adamam ýokur başyna ýetip bilmän aşak gaýdardy. Ok degen gyrgyaly kelimeni näp gaýdardy. Sebäbi Salman diýsen bergenni. Hanika degirmeniň mehriban öýüniň garaty näçe aýdyn görnüşi şonça gatyl gaýady. Olyny demin dürsemesine goýupdy. Ýene bir azasyk gaýrat etse, misli doganynyň bedeniniň sowamaýan ýyly saklanan ýaly deregiň sütünni guzaklar. Onuň deregiň gapdaryna helle uleýan söwgüdüň kölegetini sehel salyp oturur. Söwgüd agazy Hanika bilen ýaşdy. Ol deregiň doganydy. Gaýyr öz keşfini synlamak üçin suwun üstüne girenni. Söwgüd onuň iýinçemik göwrerini hoştap şemal ile sypaýady. Ýabyň boyunna hoda gazam göwre oturdy. Ýöne kakady hoda gazynyň saýatyna oturmaň erbet keseli surarsyňyz diýädi. Oňa derek ýenan maşgala söwgüdüň saýatyna dyn zaryp kendini berki diýädi hem odan onu saklaýady. Elbetde onuň köýüne gurrun bolmagan biçemi däl. Hanika hiç wagt kakady bilen jedirleşmeýärdi. Ol deregdi, hoda da, söwgüde de pynhan arzuwlaryny ýady. Eýsem bagaşlaryň haýsynyň saýatyna ol ilkinji gedek kenir gyýjagadyka. Omaryň meherli nazaryň öňünde durduka. Ýogsa da golydy kakasy Mahmud üçin guda bolanyny haýsynyň saýatyna göz ýaş dökdüka. Göz ýaşlar. Olar gaty tiz şalagypdylar. Mahmud onuň gözüne oňat görünipdi. Her näme bolsa şeýu häderli. Häzir okkunly pikirler heljer ýaly. Soňky edek bökünne Hanikanyň goly deregiň sütünne solandy. Aglymalymy? Näme üçin? Hop sogully. Usurluk gule içerik girmeli. Daraklygyna batyp ejeňe golylaşmaly.
Ona har pişirýän bolsa gerek diýip onuň gulagyny ýuwaşdy. Edejan, men pişirişäýin diýmeli. Emma öňü bilen zorlugy, hozdur fewdu uzaklamaly. Hanika bir näçe ädim ýatdy-da, sakka durdy. Fewd köküne goly ýerden ketilipdi. Şahalar suwun düýüne ýetip durdy. Suw goýa fewdu alyp gitmek bolýan ýaly şahalara bir tydyrgyn urulýady. Ýöne agazyň tütüni heniden ýerden ýapyşýady. Ketilen ýerinden aýrylyk göz ýaşdyrýady. Men fewdum kesmäge. Kim hetdi edip billike? Diýip Hanika içini ipletdi. Bir yerden ýa-hil waka bolduka. Ol goýa hoda agajyndan derekden, dogonyň madaryna dikilen ýadygarlykdan jogap almak bolýan ýaly töweregine garanjaklady. Gowuryň başyna bir zat ýylpylaýan ýaly. Hanjar. Ol hanjary eline aldy. Onuň ýüzünde gatan gany görünýärdi. Hanika ýaragy puta gatymlap külbe tarap uğradı. Uzakdan bir topar aýalyň agy eşdildi. Gapynyň agdyny onuň öňüne Zulfiya daýda gabydy. Sen nenen ýygyňa kögülenmäge hetdetdiň diýip Zulfiya gaharly sorady. Men halas boldum diýip Hanika gyýyrdy. Bir ýerde näme boldy? Şöwdi kim kesdi? Aglayan kim? Hanjarda gan kiminki? Hanika Zulfiya daýdanyň üstüne soragdan gömdi. Şöwdi Murat kesdi diýip Zulfiya daýda jogap berdi. Hanjarda ganam şoňky. Aglayan bolsaň bilen hemmemizem aglaýas. Rahimat bolsa äriniň ölümini aglaýar. Hanika Zulfiyany bir gapdar etekledi-de içerek urdurulyp girdi. O toga ýalynda boludy. Olaň hemmesi aglaş otyrdylar. Stoluň üstüne kakazynyň meýdi ýatyrdy. Ejetiniň ýüzi dyrnaçak-dyrnaçakdy. Maňlaryna dökülip ýatan bulaşyk çağıraran taşynyň aşagyna gözler petrep görünýärdi. Hanika gözli şöne Rahimat, on elinden tutup kakazynyň sarılıp giden hereketsiz ýüzüniň üstüne egilmäge mejbur etdi. Seret, oňatsa teret, diýip Rahimat haýkyrdy. Gör, sen maskaraçylygyň kakanyň ýahilüne taldy. Sen dagly ýanandan aryn hamsyny baskyradyň. Garan görünmesini şüýerdi. Sen kakaň oturan halsynyň ýüzüne şarıgyň ýydyny alyp oňasyna at getirersiň. Men öýümde garan görünmesin uğra. Sen gözlüňem gijen göz. Sen kakaň päkide maňlaryny teretmäge hakyň ýokdur. Hanika Hesret bürön ejetiniň ýygynyşly nalatyny esluatlap goýdurup bilmedi. Birden onuň göwnüne Rahimat sady ýananlara mahsus bolmadyk jümleler sarna uran ýaly boldy. Ýok. Ejetiniň sarnaýanlar sady az jümlelerdi. Ýöne Hanikanyň özüniň pikiri bulaşy uğrapdy. Ol akyrdan ağlaşan olaýmasyn. Ejetiniň agyny alalary durwara birinjiýiniň abriýagyň soslama jümlelerini şalym edip barýan olaýmasyn. Şeýle pazygyl purdatdy. Muň ýadyna ýoldan çykan dagly ýigdiň düşüşini gördüne. Hanika mundan beýlek özüne erk edip bilmedi. Ol tutgoýly ýaly ýygyny men şatly gülüp uğrady. Aýallar agy seslerini tappa kestiler. Rahimat hem Allah aljym bolup durdy. Hanika bolsa şo gülüp durdy. Şymgyr bolupdy. Gollary bolsa ýok orada saklanmagy jaýyn edýän ýaraty guşun ganatlary ýaly gerli uğrady. Sen gülmäge de hetdi diýärmi? Haram tulo, diýip Rahimat henkirmäge durdy. Uğra şu ýerden. Gitmeseň ýogyňa ýanaryn. Hudaý janyny andysýan, eddil hertikän gulagyň ýaly derin. Hudaýyň adyny eşden Hanikanyň tutgoý hasy öjükdi. Ejet bolsa, ojagyň maşynyna ýatan palta ýapyşdy. Zulfiya daýda gadaby menen Rahimat saklady. Edýäniň näme gyrnak diýip ol haýkyrdy. Özüňden önen gyýdy. Hanika gülküni kesdi. Ol ejefi eli paltaly topulanyna ýerine mutnamady. Goňşy ýarlar Rahimatyň elinden paltany almagy da, onu oturtmagy da Zulfiya kömek etdiler. Aýallaryň agyzy gaýtadan başlandy. Elwin, dagly ýananlar, diýip Hanika pişirdap öderenni. Siz näme üçin kakamyň agysyny aglydyňyz? Zulfiya daýdy. Sen näme üçin arkamy salaňok? Sen gözüň bile gördüň ahyry. Abrek meni. Atgyňyny basanyna ýanymda durdyň ahyry. Aýda ahyry. O ýene näme aýtsyn? Diýip Rahimat ýene gaharyny gulady. Sen eliň tüpeňleken. Şonda da birinje.
Şo şagala da şagalyň şagatyna da özüň alyp gaçdyrypsyň. Sen kakaňy. Hanika näme üçin abreg tüpeňlemedik diýen azy pikir öldürdi. Rahimat sessiz ağla vurdu. Ol gaýdyp gaýdynyň ýüzüne seretmedi. Zülfiya Hanikanyň bir bursa çekdi. Sen git keýgim diýip upşardy. Ejen hesretiki parlasyn. Sen menden nadyl bolma. Menem dağırlan köne däpdi suruň üstünden ähtlep bilmen. Her hil bolanady. Sen iki gejelep birinji ýünküde boldun ahyry. Bar git. Nireg deýin diýip Hanika da pişirdap jogap berdi. Öýgün gömlen öýünden ýekize ýol bar. Ulam usu deltdi. Biderek samagallama keýgim diýip Zülfiýa daýda göwnük berdi. Sen ejen ýaly men ýaly. Şo ýalylar ýaly bir sowut däl ahyryn. Sana başkası ýaşamagy öwredindirler. Urukdan iş oturma. Beýtme hakyňam ýokdur sen. Sen ejeňe dul galdy. Jigiňem ýetim galdy. Bar git. Hiç kime görünmän men külbäme bar. Ýer bile kilwan jaýlar. Galamatan men baram soň maslahatlaşýar. Zülfiýa elini Hanikaň egine goýup usurluk bilen iteklep otogdan çykardy. Hanika öýleriň töweregine köp wagtlap aýlandy. Ol degirmeniň ýanyna bardy. Söwüden gura-gura şahalaryny typalady. Birden ol golöýüne bir ýeriň durundygyny gördü. Mahmud ýaly diýip içini gepletdi. Şu meni halat eder. Men näme üçin durmuşa çykşak ýigdimi unutdum kam. Hanika mezalsız bolny Mahmudy tarap uzadyp bir näçe adım etdi. Mahmud oňa tarap ýönelmedi. O gaýda dikanlap seretdi. Möjek degen tünkü goý möjek gemersin diýip ol ahyr soň dillerini. Hanika gulaklaryna ananmajak boldy. Mahmud durdy ýene tekrarlady. Sen iki gejelep garaksyň sürenine boldun. Näme ýüzüňe bir ýere gelip bildin? Näme umyt edip geldin? Hanika dikelli. Ol haýarlyk bilen Mahmuda ýakynlaşdy. Näme umyt etdiň diýäňmi? diýip Hanika jogap berdi. Sen gelindiň öz ýigidiniň bir güt ýürek gülligini anyp berdi. Emma ol towşan ýürekli eken. Eşdiňmi? Men otol kudurmuşa çykjak ýigidimiň gursagyny towşan ýüregi gürsülýär eken. Mahmud üstüne türnýän gyýdyň götünjeklerini duýman galdy. Oly da şekilli. Hanika bola sürünmegini dowam etdi. Öýlenjek ýigit. Sen hukuk gazanyň ahyry. Eýsem dagyň destury şeýle bolmalydyr. Eýsem senem kakan kiňiz meň namysymy ganyňyz bilen goramagy boşly dämediňiz? Siz näme üçin adamlar ýygnamadýňyz? Näme üçin haýdaglylar gyýdy halat edişe görüň diýip ulylyňyz bile gyýgyrmadyňyz? Sebäbi sen kakan wepat bolanda düşün. Ana şoň üçin gyýgyrmadyk diýip Mahmud hymardydy. Kakam, ejem. Ular bir könäniň kerebine solaşan adamlar. Sen bolsaň, sen Sowet mektebinde bilim aldyň ahyry. Damýanmy? Men saňa derek jogap bereýin. Iki sebäp bar. Şu sebäp üçin sen kamsymolda girmedin. Sen züwetdin. Kim? Ýeli ýarasy adamyň tüpeňlemek bolar diýip, hey mektepde öwreden adam boldum saňa. Emma günäkär bolsa näme? diýip Mahmud gyýdyň sözüni böldü. Şo garaksyň gelinden ensem adam wepat boldy. Eýsem birinji ganynar diýip, senem suwduň öňünde kasam edermiň diýip Hanika jogap berdi. Sen aýal gyýbaty boýunça biriniň günäsini götürýäň. Sen biriňden hanzaratyp ýördiň. Gelýär hukugyň berjay et. Hanika barha ganyňyzdy. Men sen öýüňi maskaraladım. Öldür meni. Öldür. Mahmud ör gökden gelip gözüni tegeledi. Hanika oň biline hanzaryny ýapyşyp gynandan togurdy. Men elimden tutdy. Sen bir elleri şygyrlaňda wasp edýädiň. Maňa ýaşaýyş bilen hoşlaşmagy kömek et. Özümiň elim baranok. Birden Hanika Mahmudyň uçudyň gyrajygyna duranyny aňşyrdy. Sähel ýygy şekilligi aşaklygyna şahslak ýan şaýa tarap gulap gaýtjakdy. Hanika çirkin gyýgyryny duýman galdy. Hanzar ýerinden gaçdy. O daşdan daşa urulup
zıngırdadı da suwa sümüp gitdi. Gyýy Mahmudyň şerki eskasynyň ýeňinden ýapyşdy da öýdüne tarap çekdi. Mahmud ýygyna gaňyrly. Ol helakçylygyň gyrazygyndan gaýdan vurdy näme. Oň ýüregini ýakyny bolan bir oňutlat gymyllady. Gazaby menen Hanyka oň gözüne öňküri ýaly bir hili mehriban görünýär. Beýninde ýökünç sözlerim peýda bolýar boldy. O sözler boğazına gelip diýreldiler. Mahmud ýygyna gaňyrylman gaçyp gitdi. Kilwanyň epişgesinden aýarlanan agyzy hem ejetiniň dady periýady ýeşdirip durdy. Halis rowaty almady Hanyka daşyň üstüne oturdy. Goledy ýazgyny şaglap dökülýärdi. Ýazryl barha batly çyrpynýardy. Günlü ýagyş ýawnylmagy şemeri. Hanyka bulunyk suwuň akşyna terede oturşyna Zulfiýa daýdan gürrüňini ýatdy. Şamsiýat atly bir gyýdy. Feýgülsü bilen pynhan duşýan üçin ýazgyrynmyşlar. Kakada gyýdyna gahyr edip, onu feýmeýän ýigidine bermekçi bolupdyr. Şamsiýat şu şaglygy özüne oklapdyr. Ol daşdan daşa degip gark bolupdyr. Suwuny te ulu derýa bolan avar koýsa şenini ýakydipdir. O ýerde gyýdy balykçylar suwdan çykaryp gowa getiripdirler. Şamsiýaty gonamçylykly jaýly manyrlar. Ol dag adatyny bozupdyr. Özüne hyýanat edipdir. Oňa owanyň çetinine bir ýerde gabr galypdyrlar. Akşamlaryna şo ýerden gozaman şynaryň saýatynyň aýdym teýeşdirip durupdyr. Diňe güneş nuru öpdi. Dodowynyň şamsiýadyň. Talagazyň tilleri tek, guşdy onuň şeýe bilin, şaglawyň tek bir özi. Gowanyň ak bedenine düme suw astyndan asman sary ulan eliniň erkin şemal çöldäpdi oň örüm saçlaryny. Diňe direk del muruplar ýetiripdi oň tarypyny. Tüm garanky asman birden oduwsy edip haya töhmet gyýdyňdy ogün avar koýsuw goýuny içire şondan bäri ýyllar boýy intidarul direk boyun dik tutuplar garaşypdy. Şamsiýadyň dolanaryny ýöne bugün neçün birden direk tapdy gaý goz bolan. Gark bolanlar dolanmazlar. Hem yetmediler ýaryna diýip görüp hoda gaçlar. Aýtdy bu soňky aşk mawşuklar. Görne her kesik bara duşar bolýan ekenler. Feýu hem azal golunu dodupdyr. Anha häzir Hanykada azal golunu dodupdyr. Terk edilen gyýyz. Hiç ýeri çykalbasy ýok. Degirmeniň aňyrsyndan ýöwsen durnaksy şemal oň gulagyna umytsyz ses getirdi. Hanyka! Ol Salmanyň sesini tanady. Oğlan daşlyk ýerde güýjüne baryn edip ylgaýady. Hanyka şaglykdan beýlesine görüldi. Salman onuň sowa uran elinden ýapyşdy. Men bilýärdim. Sen halas bolsaň men bilýärdim diýip Salman jedir dedi. Eger düýün gelen bolsaň kakam ölmezdi. O sensiz ýaşap bilmedi. Ejem garjaý alahyryn. Ýör birden gideli. Zulfiýa daýda baryň diýdi. Ýa şolra gideli. Oň şagajyklaryň ýeki ölleri adanyna suwan aglaşýarlar. Hanyka oğlanyň buyruk açyn diýip bolady. Sen näme sesini çykaryň ok diýip Salman gaýtarap sorady. Sen göwnüňe degdilenmi? Biz aralmaly gerek. Men göwnüme degen ýok, edýjigim diýip Hanyka ahyrdan dillendi. Puta ýadynda takly. Hiç kim göwnüme degen ok. Aralmak hakda pikir etmegin. Ar yarama sözdür diýip saňa mektepde öwreden oklanmy näme? Aralmak hakda pikir etmejekdiňe maňa söz ber. Söz berýän diýip Salman göwnüňi gürledi. Çyn piýaner sözüni berýän. Birinjini bolsa ullu kan bolandan soň taparyn. O maňa kakam ölmüş üçin jogap bermeli bolar. Hanyka Salmanyň üýtgäp duran şagal evdine gülümjirap seretdi. Ýör diýip Salman gyýdy gününe goýmady. Men seni Zulfiýa daýdanyň öýlerini etmeli. Salman Zulfiýanyň gapsyny ýetenlerini aýak çekdi. Hanyka, men sana söz berdim, sen maňa söz ber diýdi. Nähilsiz? Men gelýänçem şöýden daş çykmadyga. Biziň öýümizde de barma, hiç ýerge gitme. Bolýar diýip Hanyka söz berdi. Eşdiýäňmi? Öýden çykmada garaş. Aglamagyn, men daňa goly gelerin. Ol algawyna degirmeniň aňarsynda gulandy.
Onun garasy kenar ýakynyndaky agaçlaryň arasynda görünýär. Derýanyň iňsiz köpürsüne göze kaklaşdy da, ýoda bilen ýok bolgyna galyp urady. Hanyky örgü ýokdan gelip içini çekdi. Salman eýersiz ýaba böküp münnüdi, aňyryna sap bitdi. Zülfiýa daýdy. Ýary gijeri öýüne geldi. Ol ulak wagtlap kesini çykarmady da ahyr soňgurla urady. Her näçe beýnime agram salýan göli. Saňa hem rahimata ne ahir kömek etseň bilenmek. Maskaraçylyk belasy seň öýüňiň üstünden düşdi. Onu ýuwmak gerek. Ýöne nähmeli ýuwmaly. Bürünjüniň çapa ulsulukları gara howp bolup biziň külbelemimiň üstüne atylyp dur. 3 günlükde o ýene alyp gaçdy. Kakym wypat boldy. Ertire başga bir dağılgydy alyp gaçar. Ýene getiret. Ýene matam başymyza düşer. Hanyka sesini çykarmady. Onuň görejinde sessiz sowal uçganaklaýady. O näme etmeli? Nähili edermeni görkezmeli? Men hyýalymdan bir waka hiç aýrylman geçäýdi diýip Zülfiýa sözüne dowam etdi. Ha dogrusy, ol erteki salymda şu waka. Ýöne seni şu barada pikir etseň, iýbal bolsa gerek. Masal oturmak näme gerek diýip Hanyka jogap berdi. Gönsün aýt. Men her hili kıyın synaga da taýýar. Synaň aňsady bolýan näler? Men işim ertek oturmak, netijesini özüň çykarmaly bolsaň. Ene şeýlerikde Zülfiýa daýda Hanyka şaksyz güýçli peýelwan maradaky kön rewayet aýdyp berdi. Dine uýýanlar gysanlar üçin saýyrlara göz görkezmekden ötürü Allah Taala deberde peýelwan dünýä indiripdir. Pek göwüni dağıldığınan bolun, onun ejeli, hormatly dağla durumsa çykypdyr. Ulak wagtlap onun çagat bolmandyr. Bir gün onun öýüne peýgamberiň wekili Cebrail gelipdir. Ol, ey dağlı denan, sen iýille görülip eşdirmedik peýelwan çagat urarsyň. Emma peýelwanyň güýji egirilmän. Gaýtam has artmak üçin on saçyna gaýçy degmellerler diýipdir. Ol hene kijizik çagaka üýtgeşik güýçlüligi bilen adamda geň alypdyr. Ol kän emgenmän goşy ýykma başarpdyr. Onuň şahyndan tutup tä ýykylýança 2 waka burupdyr. Oğlunun taçy egine yetipdir. İzzetiniň begençiniň şäg bolmandyr. Emma ulu şahatlygyň ýyzyndan betbatlygyň gelýäni iki uçdy. Gün ogly jahil çykypdyr. Ol saýyrlan gyýdyna aşyk bolupdyr. O gyýdy badarda görüpdir. Gyýdy balsatýan eken. O gyýdyň küýesinden bar içipdir. Şondan bärim gözüne uýk gelmändir. İlk akşamdan tä daň saat berýänçe gyýdyň keşip on gözüniň öňünden aýrylmandyr. Gyýdy daň şapak ýaly owadan eken. Gün oglunyň howsarlary onuň öz düşmanlarynyň gyýdyna öýlenmegini islemändirler. Gyýdyň kakady hem dağylan maşgarasyna gyýdy bermäge göwnümendir. Şu zamanlar saýyrlaryň ýaşaýan pesligini ýertajylaryň paçahy ýolbart edýär eken. Ol gorkok saýyrlaryň sürülerine aralaşyp bir gijede ýüzlerçe goçy parçalaýar eken. Gün oglunyň kelletine eger şu ýertajyny ýok edäýsem, howsarlar maňa gözel gyýdylaryny bermäge razy bolarlar diýen pikir gelipdir. Gün oglu bir gije ýertajylaryň paçahyny aňtap, onu öldüripdir. Hem dersini toyup saýra gyýdyň kakasyna howat edipdir. Ol toyuny on küýde täze ýasalan şerap içipdir. Gün ogly 30 jahylyň gözüne ýek görnüpdir. Olar owadan gyýdy ellerinden alan ýigdiň üstüne dökülmekçi bolupdyrlar. Olaram şol gyýda göz gyzyryp ýörün ekenler. Emma olar gün oglynyň ýene 10 küýde şerap soranyny eşdipdirler. Oňa ýanaşmazlykdan gowsunyň ýokdugyny düşünipdirler. Gün ogly bolsa, olary belli külli kemitmekçi bolupdyr. Ol jahillere bir tapmasa aýdyp beripdir. Olar tapmasan çözük bolup 7 gije gündüzläp biderek ýere kelelerini döpdirler. Agyr soň gün oglunyň ýaş gelini öýdenipdirler. Tapmasanyň jogabyny ärinden bilmegini talap edipdirler. Diýenlerini etmese, bütün maşgalaryny helak etjekdiglerini aýdyp haýbat atypdyrlar. Gün ogly toýdy. 20 küýde şerap içip terhoş bolmany. Ýöne geliniň ýekije gedekki pozasy onu melul edipdir. Gepin ýysy. Gelin oňa tapmasaň manysyny aýtdyrypdyr hem 30 jahyla habar beripdir. Olar gün oglynyň ýatan jaýynyň epişgetiniň öňüne gelipdirlerdi.
Tapmasaň manysyny düşündirip ona gyzarat bermäge başlapdyrlar. Ene şonda güne ol gazaby münüp 300 tilkiň tutup durdy. Olaň ikiden başlaryny satypdyr. Tilkilen guyruklaryna bolsa, otly ketini dakyp, züwwetdin zahirlan kakalarynyň ekin midaryny tarap kowup goýberipdir. Tilkiler sağ tarafa pytrap, äli hatyra ot beripdir. Güne ol bolsa, gelinini arkasyna alyp öz obasyna gaýdy beripdir. Galdasy galyn taýyrlar, Allah Taalaň halan benneleriniň ýaşaýan obasyna urşu urapdyrlar. Üzümçileň müňlerçe leşker bar eken. Olar güne uluny öýlerine bermeklerini talap edipdirler. Şonda güne uly kowumlaryny deň gulmadyk söwüşden dyndarmak üçin obadan çykyp dagyň gowagyna gidipdir. Daglylar bütün oba bolup, gowagyň agyna barypdyrlar-da güne ulyny ýowyn dynzyr bilen özüni daňdyrmagy razy edipdirler. Olar güne ulyny dynzyrlapdyrlar-da gorkok saýyrlar ýüzlenip, "Anha, güne ulyny dynzyrladyk." Ekidin diýipdirler. Saýyrlar begenişip piýalwanyň üstüne topulypdyrlar. Ýönül emgenmän dynzyry gyrypdyrdy. Eşegiň sakar kellesini kun alyp, saýyrlaň müň ogulyny palas şýal ýatyryp çykypdyr. Galanlarym derbi dagyny bolupdyrlar. Zehreleri ýarlara gelipdir. Güne ulynyň ejesi bolsa, "Sen Allah Taalanyň gaharyny getirýärsiň, gördi duruber. Sen aýal sebäpli hilak bolarsyň" diýip ýegenipdir. Emma piýalwan raýyny aýtmandyr. Ol beýle daglygy entek eneden bolan näler diýip oňa jogap beripdir. Hanika rawayaty ünsüren diňledi. Ol Zulfiya daýdanyň nämen ýaňylçyk bolýany düşünmäge çalışdy. Başga bir gerek güne uly satlyk kemçiniň ogadan ona ýetir bolupdyr. Şu ýerde gatapdyrmar diýip haýyrlar pikir edipdirler. Olar azgyn aýalyň öýüniň daşyny gabap, demir dergede guluply. "Sen biziň elimizde" diýip gaýryşypdyrlar. Güne uly mekir kemçiniň gujowyny tapyp, dergedäni söýesi zady bilen goparyp durdy. Ýok ýok, öz mekanyny alyp gidipdir. Emma güne uly ýanan muhabbeti bolmasa oňup bilmeýändir. Ola şakda bir ýerde görülip eşdilmedik ogadan gyýdyň ýaşaýanyny eşdipdir. O gyýy piýalwany gözü düşenine aşyk bolupdyr. Ahyr soňy dana taýyrlar. Güne ulynyň güýjüniň ne hilleri bir syrynyň bardygyny düşünipdirler. Olar ogadan gyýdy söýgülisiniň syryny bilmäge boýun edipdirler. O denan ogadan bolşýaly hilegärlikde pedap turýarlar eken. Ol ser hoş bolan güne ulynyň syryny bilipdir. Onuň güýjüniň bahar syry uýun taşyn eken. Gyýy ýigidi hile bile ukladyp durdy. Taşynyň 7 gylyny ýer-ýerinden gyrkypdyr. Piýalwanyň güýjü gaçypdyr. Saýyrlar onu tutupdyrlardy, giýje günnüzläp degirmen aýladypdyrlar. Ola ýal ne edipdir? Kert aýdan böküpmi? diýip Hanika sorady. Bilemok. Ertekiniň soňuny her kim bir hile gürrüň berýär diýip Zulfiya jogap berdi. O birden epişke tarap topuldy. "Gelýärler. Men onuň geljegini bilýän ahyryn" diýip Zulfiya gaýyrdy. Derýanyň köpürdinden bir atly geçdi. Onuň gujowyna oýulgy dolanyň bir zat bardy. Ol dogry Zulfiýanyň öýüne tarap gaýtdy. Ol Omardy. Omar atdan düşdi. Gujowyna ýykyn oturlyk bilen gapyda goýdy-da, oýlugy serpdi. Onuň içinde salmyny uklap ýatyrdy. Ol oğlunu düşüğüne yatırdy. Hanika da Omarla gürleşmäge, onuň ýüzüne seyretmäge de güýçi ýokdy. Ol kulübäniň üçegine çykdy. Omar onuň ýygynyň bardy. Bir ýerden degirmen görünip durdy. Doganyň guburynyň gaplaryna tiýäden mazar gazylypdyr. O mazara tarap oba adamlary ikiden tüýşi gurdular. Degirmen tarapdan erkek kişileriň gowry, mollanyň doga okuyan tiýdi, aýarlaň agyzy eşitip durdy. Hanika märekäniň içinden ejesini aňtady. Onuň daşyny gara bürünjekli aýarlar urşapdy. Hanika zaýlaýarlar diýip içini gepletdi. Bu ýeýmeni şu söz beýne sonup, ýüregine tarap süýjüp gaýtdy-da, ony rehimsizman çykylady. Şerkeýatkasy hem 5 metrsiz, salmatadan tikilen harbi giyimli Omar, Hanika'nın gözüne başka adam meňdedi. Onuň nazarında Hanika algyýtsyz, mehriwsiz görünýär. Onu hem şün gelenini Hanika'nın soramany garaşdy diýen. Hanika'nın beýninde başka bir şu köderdi. Ol Zülfiyadır Omar ikizi onu birinci gün tutmak üçin peýdalanjak bolýanlar öýtdi.
Ýok, beýle derler. Olar gyýdyň dolanyp geljegini bilen oklar ahyryn. Ýöne Zülfiýe daýdy. Näme üçin oňa günogul hakda kuakan gurrun berdiki? Hanyky Zülfiýanyň öz rawayaty bilýändigini geň görmedi. Daglarda rawayatlar arka we arka geçip gelýärler. Ýöne gyýdyň ýaramaz hereketiniň ýaňlydýan rawayaty hut häzir gurrun görmegi saada ýal Zülfiýanyň nereden kelledini gildiki? Hawa, saada Zülfiýanyň o hakda pikir etmegi mümkin. Ýöne kommunist beýle pikir edip bilmedi. Hanyka başyny galdyryp, men siziň öňüňizde ýazykly diýdi. Omar Hanykaň sözüne öz çözüşini, ýok, biziň aramyzda ýazyklym ýok, ýazyksızym. Söýgü meselesini ýürek edipdi. Men söýgüni näli? Hilegärli gözüňi tutdum diýip Hanyka jogap berdi. Zülfiýe daýdy, maňa günogly bardaky rawayaty gurrun berdi. Elbetde sen onu bilýänsiň. Zülfiýe sen salyg berensiň öýtdüm. Hilegärlik, bolşewikliň ýaragy däldir diýip Ömer jogap berdi. Bagyşla. Men saňa betwaçylyga düz gelmäge, goltug bermäge geldim diýip Ömer maksadyny aýtdy. Sen bilýärmi? Men ýejem näletledi. Ol uly hesret. Ýöne wagt Mahmud menen ýüz döndürdi. Men oňa garaşýardym. Indi näme etmeli diýip Hanyka sorady. Sen birden gitmeli diýip Ömer maslahat berdi. Şähere gitmeli. Ýeködüm, uly şähereme diýip Hanyka pikir edýän ýaly görledi. Şäherde bir öý bar. Boş dur diýen ýaly diýip Ömer jogap berdi. Onuň köp ýapyşgety bar ýöne. Ýekejesinem söýgü ýagtyldan ok. Sen oňa da adam Ömer diýip Hanyka ýuwş görledi. Saksyz oňa da adam. Men gorkdum. Haýşilerden öýtdüm. Näme hakdy? Bürünjüýüniň sürünine barmagy kömek etmegimi sorarsyň öýtdüm. Sen onu aňtap ýörsiň ahyry. Men o hakda pikir edemok diýip Ömer jogap berdi. Dogrudan bide birinizden diýilmäge wagt ýetdi. Sen başyňa düşen hesretli waka ýene gaýtaranda şonu. Men öz başyma düşen waka hesretli däl diýip Hanyka Ömeryň sözüni böldi. Eger kakam ýogulmadyk bolsady, onu o wakany süýjüdip gurrun bererdim. Ömer hayran galdy. Onuň ýüzi kä agyr ýady, kä gyzar ýady. Ol Hanykaның elinden ýapyşdy. Ýöne şo wada goý berdi. Men ýankaýdaryňa dogry düşündümmi diýip, ol joşguny sorady. Beýle ýagdaýda ýalan söz dönýän näler? Men dogrusyny aýtdym diýip Hanyka jogap berdi. Sen näme ýüzüme tinkäň dikýän? Ananyň okmy? Sana günün ýagtysy düşýär diýip Ömer jogap berdi. Men sen köregeňi seredýän. Eger agazyň köregesi dogry bolmaz. Men senin oňat adamdyňy ýene gaýtalap biljek. Ýöne sana kömek edip bilmen. Men birinjüýüniň gillenýän ýerine barýan ýol bilemok. Men gözümi daň wekitdiler. Ondan men hemme zady unutmaga söz berdim. Ýöne men pikirleneýin diýip Hanyka teklip etdi. Biz ýene duşurdy agyry. Men umytdan düşemok diýip Ömer jogap berdim. Ýygyna gaýtdy. Zülfiýe daýdy. Marat şaýlanyň soň gelenine. Hanykaň gamlaýyna batyp oturuny gördü. Oňun ujuwan ýüzüne uzyp suja gatanyşypdyr. Sen akbalyň keç boldy da keýgim diýip Zülfiýe oň halyna gynandy. Bar ýogy 2 günjük geçdi öli. Sen tanar ýar bolmady. Men özüm tanamok diýip Hanyka jogap berdi. Hyýalyma gelip geçmeýän dat ýok. Ýöne hiçbirinem unamok. Janyma kastetsem, jigimi dödemok. Ömer öle gidibersem, şo ýöňki ýaman hatlygyma galjak. Maskaraçylyk, hapasy ak bedeni ýokuşup bilmez diýip Zülfiýe göwnük berdi. Sen maňa inanýasyň Zülfiýe daýdy. Ýedi daýdy diýip Hanyka pyşyrdy. Ömer inanýar. Dura bar beýleki adamlaram eljaňa inanar diýip Zülfiýe jogap berdi. Sen bilinki, daglygyz. Ýylgyn sana kömek etmeliler. Güjüm edýänler köplük bolsa, duşmanam boýuna giýenler. Oduň gylgynyna tap getirip bilmän, pulu da merýändir. Sen bir näçe gün meni öýüňde saklap bilmezmisin? diýip Hanyka sorady. Men pikir edip, ölçerip döküp belli bir karara gelmeli. Isläniňçe ýaşa ber diýip Zülfiýe jogap berdi. Ýöne senin daşyňdan sesli oýlan, belki nepimde gör. Sizde grek kodu barmydyr? diýip Hanyka birden sorady. Grek kodumy? diýip Zülfiýe geňgaldy. Sen kodugyny tiňelýärmi? Ýok, diýip Hanyka jogap berdi hem pikirli görledi. Maňa bar ýogy 3 tane kod gerek. Zülfiýe Hanykaň boluşyna geňgaldy.
Ýöne oňa syr bermedi de ammardan bir taby kowa alyp geldi. Anha isleýäniň al. Hanika hodan iň ulsun saýlap 3 tanyny aldy da gyzymyna berip gyzyp. Indi men gideýin diýdi. Ýok, men seni goýup bermän dip Zulfiya o derek boldy. Sen näçe ýeriň titrep dur. Men gitmeli, Zulfiya daýda gitmeli. Men saklama, men giýjak alýan. Sen nire çek bolýan? Aly etme. Men tez uranyp gelerin. Hanika Zulfiyany guzoklady da gapa tarap ýöneldi. Ýeri gyýjak adam, ýöňüň gyýnama. Maňa anana hirin tek bagtly bolarsyň diýip Zulfiya gyýdyň gyrdy. Hanika daş çykdy. Ol töwrüne garaman köpüre tarap gitdi. Ýöňünden çykan aýallar beýletine gürdiýärdiler. Ýaşy duruşan dagyrlar oň ýerinden gahar seredýärdiler. Meni hemme kişi ýigrenýär diýip Hanika için gepletdi. Diňe Omar, men oňa kömek etmeli. Ýöne birinji bilen mertler çöwreşmeli. Hanika köpürden ýörä urady. Onuň ýygyrlyp barýan göwresi bütün akşamdan beri asuda akı uğran tuğu düştü. Tuğu gıydı özüne çekýärdi. Bir edim. Yok. Hanika şüýre uğran tağtarın üstünden şalt ýörep geçti. O başını ýaýkady. Yok. Menini niyetimden dänmen. Ýolun ögrümüne Salman oň ýerinden ýetdi. O gıyda ağzını açmagyda maý bermedi. Men okudan o ýönnüm görün Zulfiya daýda ýüzüme gahar seredýärdi. Ol Hanika sen taşlap gitdi diýe. Sen näme gidipsiň? Eýden berin sözüňde durmurlämidin? Diýip Salman şalt gürledi. Soň magla urdy. "Goýgur Salman, sen akylly bolun ahyryn" diýip Hanika jogap berdi. "Men dagyrlar aglatyr halam ýok. Hani gel, sen gözüň süpüren, men ýalyňydym, gidijik dagylym. Ine boldy. Barynne ýok aýt. Mene mekit" diýip Salman öýrendi. "Men hiç ýere gidemok şigim. Meni şo gitmeýän ýeriňe gideý." Hanika bir ýyl ýylgyrdy da, "Yer bolýar-da ýör onna" diýdi. Olar ýoda bilen ýokurlyna gitdiler. Olar kişirek meydan şaýetenlerini gündik tepelerine galypdy. Salmanyň gözü gaýan gözünden konaga düşdi. Salman, "O bir gözüň höwürtgesi bolsa gerek" diýdi. "Ýok. Bir gözler höwürtgelerini dagyň şür başyna gurunýarlar. O ýere adamlar baryp bilmeýärler. Beýçi konaga adamlar goýup durlar. Görýärmi? Ha, hanjaryň ýdamma" diýip Hanika düşündirdi. "Adamlara büç konag näme gerek bolduk ha?" diýip Salman sorady. Bir zatlar goýmak üçin oýlan ulaýmasa, men bir ýerde hoz goýýaryn diýip Hanika jogap berdi. "O näme üçin goýýan" diýip oglan geňaldy. "Bir ýerde ýa-da o hem aş dagly diýinjalar. O bu hozlar görüp begener. Ondan dögünüp maňdan ýerde täze güýçli ýolunda dowam eder" diýip Hanika jogap berdi. Hanika hozlar şukonakda goýdy. Ýürüni aşakda şölleyip gyý teklip etdi. "Zulfiya daýda Mekkezegün tötegini pişirýändir. Sen töteg gowy gerek." Salman gaşyny tutdy. "Meni ağırlasalar gowy göremok. Hanika sen meni ağırlaýasyň" diýdi. "Ha bu Salman, men seni ağırladym" diýip Hanika pikirlenmeden jogap berdi. "Şey etmeli. Eger Zulfiya daýda nirde bolanyňy soraýsa, senem ýalan sözlü. Gerenjetdim" diýdi. "Düşünýärmi? Käwat ýalan sözüň peýdasy bardyr. Ýadyňda puta sakla, sen men bilen şu ýere gelen näsiň? Men hoz goýanymym görennärsiň. Sen bir ýere gelýän ýoly bilýänärsiň. Düşündiňmi? Men hiç zat göremok" diýip Salman ýa tutan tapagyny jogap berýän ýaly görledi. "Bir ýeriň ýolyny bilemok, hiç şeýle hozam göremok." 5-nji bab. Hanika 5-nji gedek ogrunça dağa çykýar. Ol her gedek gamlaýyna batyp ýygyna durunýar. Beýle sylsylyň meseleni amal etmek oň ýekdene başardyr kaberi. Geňeşeýin nita adam ýok. Edem meselen magadyna öýde bir düşünýärmi? Ol diňe bir zady puta bilýärdi. Meselen çöýgüdi. Ýokurda garaşýardy. Hanika 6-njy gün ýerdeni şertli belge duşornyň ümit bilen näli. Enlik goýunça dağa çykyp urady. Olenni birinjini görmek ýokdur diýen pikir bilen öýren şuwrapdy. Hanika örgökden geldi. Pine boluş. Ol abre görüp bilmejekdigine gynanýam kaýynny. Näme diýip näme aýdardyň? Eýsem onuň dagyň bilentligine dadamagynyň sebäbi? Ýok. Onu näme üçinki? Oğulary birinjiniň sapa gullamagynyň diýinlermi üçinmi? Ulam diýil. Oň niýeti birinjini halat etmek. Dagyl ýigidi adamlaryň arasyna dolamak. Ogurdan suwduňa kaka başlyk üçin jeda bersen. Oň ýeli gany bulunmandyr ahyryn.
şeýle ırga oýlar bilen Hanika meydan say etip ayak çekdi. O birden tiskinip gitti. Ayağının yanına yatan hol gabygyna göz düşdü. Oç konokdan 3 tane ýart hol çykardy. Şoğunun ertesi gelenne Şamsuddin'e göz düşdü. Ol ýowdan gyrasynda ýylgyryp oturdy. Hanika oňa salam berdi. "Salam." "Salam" diýip Şamsuddin jogap berdi. "Peýgamber seni hak ýoluna salypdyr. Sen goja kişiýiniň günäsini öt. Mundan ýer gelip bilmedim. Biz başka ýere göçdük. Sen nämäni görüp, nämäni belläniň kim bilýär? Ýöňki ýerimizde galmaga gorkdyk. Sen kakaňy hem ejeňe gaýdanyňy duýduran närsinde?" "Kakam ýogurly. Ejem murda maňa näle dokudy" diýip Hanika jogap berdi. "Marat ýogurly diýsene" diýip Şamsuddin pişirdi. "Allah Taala oň jaýyny cennet etsin näherne. Ondan sen bärik gaýdanyňy bilýän ýok gerek. Men nire gaýdanyny bilýän ýok. Ýöne hol goýan ýerimi görýän bilýän bar." Şamsuddin örgökden geldi. "Eýsem-de bolsa sen onu men tutturmak üçin geldiňmi? Eger menden şeýle nejit pikir bar bolsa, bärik ýeke gelmezdim. Men hol goýan ýerimi diňe jigim bilýär. Ol 7 ýaşly oglanjyk, jigim hiç kime aýtmady." Hanika Şamsuddin'e ýüpek şal tutdy. "Sowgat ýygyny gaýtarlayan näler" diýip goja gatyrgany. Elbetde, göwsünde kemali gilen gaýdany terk eden ýene bu şal alyp bilmez. Aýby ýok. Hudaýyň gudraty bilen hemme zat üýtgäp duranlar. Anha bir gün sen ejeň bu şal bilen mürşen boyunny ýylydyr. Hanika ýüregi bilen geň aldy. Şamsuddin'e teretdi. Durmuşdan üýüňe ýaşaýan daglynyň kellesine görne hili gapma garşy pikirler mesken tutupdyr. Şamsuddin Hanikaň gözünden aňdy. "Allah Taalaň buýrugyna görä sen ýöňdün ýöre" diýip goja teklip etdi. "Dagdan aşak düşeňde ýene maşgalaň öňüne düşmeli. Ejir maşgalaň büdüremek mümkin. Şon erkek kişiniň eginine ardyr ýük düşer. Daga çykanyna ýyzdan ýöremeli. Näde kereşmeli diýen halit lütü çıkan kişilerden olurdu, sen guzoğuna da olur. Men Allah Teala'dan oğlumun aşaklygyna, o tarap, sen öňüňe düşüp gitmegin dileýän." Şamsuddin görüňe diýeni görüp, Hanikanyň büdüräýmeginiň howatyr edip, hatarly ýerde oň elinden tutýardy. Düz ýolda düşenlerine bolsa, gapdalyny ýürýärdi. Hanika halis ýadady. Şamsuddin onu emaý bilen daşyň üstüne oturtdy. Ol bir gedek diýen zaranlaryna Hanikam gözüniň daňyny söýdüdi. "Be entejikler köp ýöremeli. Geçen ýolumyzdan helemi çuk däl. Senin ýygyny tapyp bilmeseň gerek. Her hal men saňa oglum barda gurrun beresim gelýär. Gözüň söýmesem, gurruňmy diňleýäniň ýa oňa ynanýanyň nirden bileýin? Sen men oglumy sadyk gyrnagyň kabul etdiňmäge gelmediğine düşünýän. Sen äriň öýüne hökmürwanyk sürjek diýen anlardan näl? Sen başga matlap bile gelýärsiň. Hilegal geçsek bolýana dersiň." Şamsuddin'in ýürekden çykýan sözleri Hanika güýçli täsir etdi. Ol ýökünýärmi? Ýa-da köýeni durmuşyň gaýdyp gelmegine umyt baglaýarmy? "Atam gurrun bersene. Birinji hakda hem siz hakda hemme zady bilesim gelýär" diýip Hanika haýyş etdi. Şamsuddin howlukman gurla urady. "Bar muşokkotluk attan. Şo birinjiň sen alyp gaçan atyndan başlandy. Hawa şo gargy bolmadyk bolsa, maňa da sen kakaň Murat bilen oň ýatan ýer ýaty boldun. Bir ýoldan ýöremäge eýdin bererdiler. Meni owadı baý hasaplaýardylar. Wah baýlyk näme işledin? Bar baýlygym 3 ýylda gor. Şeker diýýätine bolan ýer, bagjaga, bakçy, ary. Dogurdy goýunlarym tutuş iýinçe ýüňlüdi, ýerim emmesi. Dökünlenen. Eýsem sürüýüni kim köpeldenir? Ýeri kim ýededen röýdýän? Kakamyň kakasy. Men kakam. Soňa mödüm. Men külbe dälle köp epişgeli jaý gurundum. Men başymdan bir wagty 2 bet wagtly giyinni. Aýalym tarpa taýyn ýogurly.
Ýa-da bolsa uruş başlandy. Garajdanly uruşy. Bir tarapda garyplar, beýlek tarapda bolsa baýlar. Garyplar öýlerine gadyrlar diýdiler. Baýlar bolsa aklar diýdiler. Emma o sözler barıp yatan toslama, garyplar hem baýlar hem garaýagdylar. Şo garaýaglyklaryna da galylar. Haydi men gan nükülü uğradı ölün. Oktagan gadyl boldy durdy. Soňam gadawa taktı. Mukaddes urşakda mışmış ýaýrady. Bardat, bulanma zor boldy. Garajdan uruşy, mukaddes uruş, bolşewikler gadawat. Edem näýil gadawat bolup biler. Mena Dağıstanny, uruşýanmam Dağıstanny. Goňşym ýawulmasa aşnam. Eger keseden bir ýerden dağymada dökülsediler, onu gadawat diýsem bolar. Beýle töweşde ýeke jadymam ýa-da çekilmen. Uruş meýdanynyň diňe maslygym ötermek derdiler. Hudaýa şükür, men diri galdym. Ýöne köp gan giderdim. Dükün ganyňyz näçerak boldy? Dip Hanika oň sözüni berdi. Gan küýdelep ölüşelmeýär dip Şamsuddin soňşurdy. Ol esli oturdy. May alyp täzen başlady. Hawa daglylar bir-biriniň eýmejini getirdiler. Aman galanlar öýlerine dolandylar. Menem öz owamyza geldim. Gydylmy akmy diýip sorap durmadym. Öz owama geldim. Gize geldim. Bir görsem öýümiň ähli pişgeler ýagdy. İçerik girdim. Koridorun uğruna men çopanım Sultan Ahmet gezmeli yapıyor. Eginine tüpüyorsun. Birine de kılıçtır hancar var. Sen bir de neymiş diyesin. Şeytan rüyada şeytan deyip çopanın üstüne topuldum. Sen neymişsin? Nevti bir tarpa yakyan. Ol gaytam dişin sırtı diyor. Aleykümselam. Ağırdan geldin mi? Şağırlı ya. Men bir de neymiş diyen biletin geliyor mi? Men Sovet hakimiyetini koruyan. Men öýümde de bir Sovet hakimiyeti bolurmy? Otoglarlyk adam. Her türlü 3 stolan başga zat ýok. Otogyň birini men tanyklamyşypdyr. Gapa gulpurlupdyr. Sultan Ahmediň ýanyna dolanyp gelip ýakadan ewişlep tutdumdy. Meni Sovet hakimiyetiniň ýanyna eltdi. Ýogsa da öz hanjaryň bilen tamy süýläp goýarnyp gaýgyrdym. Gaýkyrymy bir şalsa çor adam çykdy. O dagly däldi. Çopan meniň elimden saptı da anha Sovet hakimiyeti şu diýip gaýgyrdy. O ýa-da adam "Kim bolarsyň aksakkal? Giýjäň sinne näme geldiňiz?" diýip soraýar. Men bütün owa bilýän kimdigimi? Çağırdan sonra sana maýdarlar. Men şoýun eýestirnidim. Çalsa adam gaşyn sıtdy da "Eýdem Şamsuddin baý diýilýän sekeniňiz o. Aklara goşuldyňyzmy? Hani giýirin gürleşeliň" diýdi. Men bir mülakatdan ağlarlığım gürleşdiler. Men olsam her gedek şeytanın ağlığına düşüp durnimekten başka da adı bilenmok. Şeydip 3 aydağı gürleşdiler. Bir gün şol çağırta adam bana barmağın son olup bar gozu däýmetjek. Mekan edin. Sen öýüň bolsa owa şuratyna gerek. Sana beýle ulujaý näme gerek diýdi. Begenzimden ýa-da uçajak boldum. Bolşewikler wagşy däl ekenler diýip içim geplediýän. Kemmi bermen boşadyp goýberýärler. Taňry ýalkatyn. Men öýerde de bir öýüm bolmalyýan. Sürüýme de ekin ýerime de ýakyn otaý diýen. O şal gaşyn tutup mehruhy jogap berýär. Siziň döwrüňiz ürstem çykan bolsa ha meni goýbermerseňiz gerek. Bokurdogymy şeýin erdiňiz gerek. Men o şaly. Sen bokurdogyň şeýinemek näme gerek? Goýun süňkü emirleýänler. Sen burdan gaplan süňküne salmedýän diýdim. Şeýle bolsa da biçemedel. Diýişiň ahmal edäýme diýip şalsas jogap berýär. O şeýle meni goýberdi. Siz düşmanyňyzy goýberdiňizmi diýip Hanika sorady. Allah Taala aklymyzy üýtgetmedin diýip Şamsuddin jogap berdi. Ele düşmedik şagal yaratyny yalar. Hanika gozan gurguny howsary berdiň dedi. Olar näçe ýokurgarlyklarça, gyýyz ögrümleri, iňilgeleri, kemerleri, ýeke tomolup duran gaýalar puty belleýärdi. Geldiň zaraly diýip Şamsuddin teklip etdi. Häzir dik berentlik başlanýar. Kertlerden ýapyşmaly bolars. Biz aşak düşemizde beýle kemerler görmänimli diýip Hanika jogap berdi. Abreklere eltiýän ýol köpdir, ýöne olaň ählisem bizi aňtaýanlar üçin howpludyr.
Bardy ýerli janynyň iýrenler bolaýdy-da, ýekezi okumadym şowy geçmedi. Birinji taňa dimergen ekenidi. Gözsiz batyrlary uçuda gaýdyrmaga kömek ederdiňde. Edem öýmüňkleri tüpeň atyryp diýýärmi diýip, Hanika bu sorady. O ýerinden turdy. Eýdany durunmagy. Jyda bolmanyna ýokaryk gitmeli ýüründüdi. Näme üçin öýdüňi külürden atmaly? Diýip Şamsuddin gülümsiredi. Sen 3 tany hod goýdun ahyryn. Şonun ömür hem beýlekler saňa kedeki boldy. Olar seni ýüde gördürer ahyryn. Omar menden ýüde görenok. Diýip Hanika gylyp jogap berdi. Şeýle masyl? Diýip Şamsuddin geň galdy. Eýtemde bolsa, men ogluma ýek görýänleriň ilkinji Omar bolmaly. Eýtem men ere düşmedik şagal bilen ýanyş görýän kam diýip Hanika gorkup pikir etdi. Ýör diýip Şamsuddin hemde gürledi. Sen ýerde dolanyp bilmerdiň. Sen gaty köp zat gördüň. Hanika dağa dırmaş uğranı duymany galdy. Gojalyk ýygynyň galmady. Olar gür ota bürenip oturun ýapyt ýere ýetdiler. Udokda goýunlar meýleşdiler. Ortada kiçirek köl ýalpylap göründü. Hanika dağ ýeriniň bu ajaýyp keşbini biýigtyar synlamagy durdy. "Haladyňmy?" diýip Şamsuddin sorady. "Görýärmi? Bir ýerde saklanyjak bolsa-da öz sürüýimiz bar. Ol ete hem peýniri dar diýerligimiz aňlady. Ýüňümüz bolsa oňa da adamlar bilen Mekkeje gönü sarışýar. Kim de adamymyz ýok. Diňe goş howzara salýar. Gel ýene asalym oturuly. Saňa oglum hakda gurrun bermek şalyma ýol boýy özüm hakda gurlap gelsem näme? Men ýani ähli muşokkotluk gyrgy diýen attan başlanyny diýipdim. Hawa men öz ýörüýümde süýrenip bardym. Oguljugum birinji hojalygy ula adam ýaly ýüreden bolsa näme? On küýdeleri buğdadan doly. Mekkeje gönüm ýeterlik. Kakydylyny goýun etem 5 ýylda geçjek. Men zaýym elimden alan adamlara bolun gahar gazabymy kellämden owurra azyňyp taşladym. Ömürlik zyňmasamam, gara ýüze çykmady ýar gilledim. Oglum bile ýaşa guruduk. Malgar ulaw, men oglum gözümiň öňünde össü. Görmege ýigit bolup ýetişdi. Ejetini men zap durdy. Görüşüň ýaly maňa da sal medýan ýerleri bar. Oglunyň adyna Malgar ulaw dakmaklyk pikirini ejet tapdy. On şol ady dogam etdirdi geldi. On kowumlaryny Malgar ulaw ady gaty hormatly eken. Bir wagtlar onuň ata babasy padşah kadaklarla uruşupdyr. Şo döwürde Hazımrad atlyr gerçek bolupdyr. Oliň soň okuna deň işte göçüpdir. Ýöne kadakly boynuň mendir. Men hemme gadan lömok, gozalarym her hil toslam oturýarlar. Ýöne Hazımrad Şamilden oňuşmanmyşyn. O Hazımradyň naşalyny görenmiş. Enseme batyr ýigitler bir beladan ölýärler. Batyr ýigit ýa-da bir özüni tanadar görün, oňa iň oňat aty bermeli. Diýse oňa jaý gurup bermeli. Onuň barady birinji bolmak hem batyrlara baş bolmakdyr. Eýle bolupmy, beýle bolupmy ýöne Hazımradyň şyn dagly kimin mert ölündigi hak. Onu hemme tasdikleýär. On kömeksizde sag bolup bar eken. Ol komandiriniň goluny wepat bolupdyr. Ene şo ýigdiň ady Malgar ulaw eken. Hawa ogluny şol ady takdyk. Biziň tohum baýtalymyzyň hem taýy boldy, oňa da gyrgy diýdik. Oglanjyk dordepel taýçanak bilen bagyr badaşan ýaly bolaydy. Oglun taýyny suw ýakmaga uranny dagly ýerler pişirdaşyp oglan bilen taýyň haýsynyň owadyny bardy bir-birini soraşýardylar. Oglum gargyny çiýek ýumurt göle bakýady. O häli şunny burnuny garagan edip gelse-de, ahyr taýyna başa öretdi. Ol atynyň gulagyny pişirdip, "Sen kimi götürýäňi bilýärmi?" Hazımradyň "Iň göpal kömeksini götürýändiň" diýdi. Mektepde oň eline Hazımrad hakda kitap düşüpdir. On küýü köşe taýy boldy. Ol güýjüň görkezin gelýärmi? Iýy kayaklaň akşamlada çarpaýa gal. Çapaňda aýagyň ýere galtaşmasyn diýdi. Men goňşular bilen uruşup ýörendigimde, men ýylan gowumy taşlandygymy, ýa taşlamandygymy barlap ýören pursatlaryny birinji öýerdäki jaýymyzda ýaşaýardy. Şo döwürde Seyitbek atly bir öýde udarsa dagly biziň gapymyzdan gelipdir. Sen onu göründüň. O melgun sakgally çypar adamdyr. O jolugy birinji dolandyrman
ana şol adam dolanırypdyr. Men gelenimden soň ony kowmokçy boldum. Ýöne owuljugym etdirmedi. Hawa bir ýaşa berdik. Süredin seňem Mekkejogun ekseňem. Satsaňam öýderindäki zat diýdiler. Beýle bolsa menim kim galmaýyn diýdim. Hojalygymy ýene dikeli ugrady. Ýöne beýle elpeşelpeliň udawa çekmejegin tüňüm sızýady. Ondan emlägimi az-azdan ýokurda ýaşaýan garyp garnaşlanmanka aşyr uradym. Gargyna muratmakçydym. Ýylpyllyk zat göreniň gözüni gamaşdyrar diýdim. Emma owuljugym etdirmedi. Aty berdi goýmaly boldum. Ýöne nähak ýuky ýürekli edipdirin. Bir gün raýon boýunça at sapşy boldy. Atly adamlar ýygnanypdyr. Oň raýonyň ketgudasy Ismailowyň öýüde gelipdir. Ol köpden bäri hojaýyny Sibir ýolladylar. Oň öýünde harlar şäksiz köpmüşün. Yeter ýerde gaýtutdy diýen ýaly birinji gyrgyny minip gelipdir. Ýaşgylaň hemme diýen ýaly ogluma tarap ýaglyklaryny okladylar. Bir bada bu ýytanyjymyň şägi bolmady emma o bu ýytanyj biriň öýümizin başyna betbatlyk getirdi. Gyrgy şu Ismailowyň gözüne yaran bolsa näme? Tizara kalhoz diýen täze söz oba aýranyp uğradı. Bir gün men öýüme odaly küçüpönüm Sultan Ahmet geldi. O ýekede de kömekçilik geldi. Olun naçarnyk bolupdyr. Muny belläň. Oňa da atdy men diýip buyruk berýär. Men Sultan Ahmetden saňa näme gerek hormatladym diýip soradym. O maňa göreň okmy, goşlaňy ýazýan. Seni kulak kataryna geçirýän. Şeýdip öz näçerligimiň islegini berjay edýän diýe. Men oňa öz ýerimde özüm işleýäkem. Meni nähili kulak kataryna geçirjek diýen. Eýlem o näme? Diýip Sultan Ahmet sıpara barmağını şomoldup soruyor. Men oňa ol ýöýsdi uzarsa dagly. Men öýümde ýaşap ýördim. Sultan Ahmet kikirdäp gülýär. Sen oňa odan sakkalyny höwet edip bekleýärmi? O sen gapyňdy işleýär. Bir ýylny agram salýar. Eger sen gapyňda hakyny tutma işgär saklaýan bolsaň, kulaksyň. Şopon gyrgynyň ýanyna baryp kömekçisine buyurdy. Gyrgyny aýratyn kagdy. Bat Reýsewetiň atkanasyny eltilmeli. Birinji bolsa, gyrgyn ýadyp oturmaň. Iki başdan bermenip sarwaýlyk etdi. Sultan Ahmet oňa sen nähili bermejek? Bir Ismailowyň hut özüne ýarapdyr ahyryn diýdi. Men Sultan Ahmedi haýkdyrjak boldum. Ikimi köýün aşna ahyryn. Durmuşmy damy ýütgäp durunlar. O bugun saňa ýylgyryp baksa, ertir maňa ýylgyrar. Meni horlama. Sultan Ahmet gaşyn sıtdy. Ol kakam sen kakan gapysyna der dökdi. Men özümi sen baýlygyny artdyrjak bolup azap çekdim. Men kakam ikimiden gazanjymy dalýan. Ýok Şamsuddin. Durmuşyny saňa ýylgyryp bakmaz diýe. Men janym ýanaýdy. Allah Teala nire tere diýmiş. Ahir zamana goýlaşpýarym kadip käýindim. Sultan Ahmet kagyldyny alyp gitdi. Biz gizara ýakydip biläjek zatlanmady çalak surok ýynaşdyrdyk. Atlary ýerledik. Otokırk dogry öňümizde salyp ýokorulyna sürüp uradyk. Ogry ýaly ýergap gitdik. Her bir çawşyllaüşerildik. Daňa goly gaýa dagynyň öňündäki oýa etdik. Diň almakçylyk. Bir görsek ýylymyzdan 2 tane atly ýetip gelýär. Sultan Ahmet aňardan gelýär kaga ýygyrýar. Ogry hem ogrynyň ogly. Her hal gaçmakçy bolupsyňyz-da. Ana ýygyňda dolaň mallary. Sultan Ahmet gyrgynyň uýunyny ýapyşdy. At şarpaýa galdy. Birinji atdan düşür ýalyl. Sultan Ahmet birinjiniň aýagyny ýapyşyp atdan agdarmakçy boldy. Ine şo wagtam tüpeň atyrly. Sultan Ahmet hem oň kömekçisi otun üstüne gürpüllep gaýtdy. Biz ýokurlygyna sürdik. Gaýa dagynyň üstüne çykamyzda başymyza bela gyrgydan geler. Inni bütün şura hökümeti biz gaýanlar hadaplar diýip ogluma käýindim. Ol şura hökümetiniň gaýanlary söýegi bolar. Olary şu tüpeňlede diýdi. Seyitbe bolsa, olar bilen şekeleşen bolup ýörmek näme gerek diýip pikirdi. Hanika Şamsuddinin gurrun üns berip dinledi. Ol Şamsuddin öýüdüni hem ogluny günäsiz görkezek bolýan bolaýmasyn diýip pikir etdi. Ýörün uğraly. Tizara öýümde ýeter.
Birinji barada gürrüňi soňlamagy ýetişdem ýagyşydyr diýip Şamsuddin ýerinden turdy. Olar egrim-urum ýoda bile gitdiler. Hawa, gargy sebäpli birinjini Şura hökümetiniň ganlary hadapladylar. Elbetde menim şoň ýaly. Şol gara gize bäri birinji daglarda hem jülgelerde adam görse gizlenip ýör. O hakda yer hili gürrüň ýaýra diýerler. Adamlar erte kotorsan bolany. Dağın berent yerlerine eli düşmeýän garakçynyň ýaşaýanlygyny eşdip, biziň ýanymyza geljek bolýanlar köpelli. Ýöne olan hiç birini golamyza getirmedim. Diňe gaýçy onu kabul etdim. Sen onu görüňsiň. O gaplan ýaly batyl adam. Bir betwagtlyk sebäpli ýanymyza gelipdir. Ene öýümde de geldik. Görýäňmi? Täze jülgede ýerleşenler. Sürünmüzi her işini çalışmalı olýasy, ýogsa iyi salmaklar mümkün. Kemerin üstüne birinci doğurdu. Şapagyň ýagtysyna onuň ýüzi hakykatdan hem birinji tuw berilen ýaly ýalpylýady. Şamsuddin oğluny öwdi. Men oğlum görmegi hem diýsen batyrdyr. Batyrlyk ýyldyrym ýaly gözüň gamaşdyryp gidýän zatdyr diýip Hanika jogap berdi. Egerde o sen gözüň gamaşdyryp biläýsedi, onda men oğlum ömrüniň ahyryna seni eline götürerdi. Maňa men birinjiniň häsiýetini oňat bilýän. Hanika görmel sowal berdi. Siz nenen aşak düşmäge howatyr etmediňiz? Men ýeke gelmegligime mümkin ahyrym. Pähäý gyýdym. Sena oňraýdyň diýip Şamsuddin jogap berdi. Menden howatyry beýleka wagt almady. Ýene de täze aý görüp bilsem, 3-4 gedek görerin. Gaşy ýetip bilerin öýdenme. Her günden ýaly ýanyma Izrail gelýär. Men ýeke zatdan howatyr edýän. Neslim soňlanarym kadýän. Ene şoň üçinem senip aşak düşdüm. Neslimiň başga ýerde därleşýärdi. Ö dağımdy. Ö Dağıstan'da dowam etjekdigine gözüm ýetäýt edi. Onu ölümden çigip ýaljagam howatyr etjekdir. Ine şu sen otoğun hem mülkün bolar diýip birinji Hanikanyň bir jaý alyp bardy. O jaý hem 5 günüň odalyky ýaşanyň töşükdärli. Ýöne bu otoğun goşdor tertipli ýanardyr. Hekiriň üstüne ýerek ýasly meňdeş içi bedeli halta ýatyrdy. Düşüň üstüne gara şal örtülgüdi. Başı uçda gara oýluk bilen gara telpek ýatyrdy. Gara renk şalyk sürýän ekenip Hanika geň aldy. Ne alajy diýip birinji kemdinni. Men söýgülümiň ýatýan otogynyň diwarlarynyň asmanyň renkine bedelmegini. Onuň perde şöwrüň töweregini, onunky sany garnagyň surnaýyň owazy bilen hüwdirä oturmaklaryny. Kenidiniň onuň gözüniň öňünde altyn ýüdüklerden, lagly merjen bileziklerden, dür ısırgalardan hem göwür monjuklardan dogry sanlyklaryň agzyny açyp goýmagyny isleýän. Emma men humarda oturan oýunçy ýaly garyp. Sen okan kitaplardan köp zady ýa tutupsyň öýdýänip Hanika jogap berdi. Ýöne sen özüňe gerekli zady okamadyk bolmagy çemeriň. O godan jümleleri ýatlymagy ýokda ekeniň. Beýle netije çykarmagy howlukma? Hanika. Men ýatlama ölen ýaşap ýören adam däldirin diýip birinji jogap berdi. Men diňe bir zady bilýän diýip Hanika dowam etdi. Ýatlymanyň ýakymly, mertligiň şyn daglanky ýaly, söýgüniň hem şäkli bolmagyny isleýän. Ine şu hadýanylar biziň mehriban daglanmadan bede bolmalydyr. Sen bolsaň biziň ülkemiziň göwüt oturan daragynyň bir jomurlan şahaçygy. Ene sen söýüňde tutdum diýip birinji Şadiýan jogap berdi. Ganyň galyp uğrady görün, owadan söýler aýdy berdiň. Düşün. Men gurtawymda ot alawlap dur. Goý, ol ot mudama alawlasyndyrsyn diýip Hanika janykdy. Ýöne ýedi ülkemiň aýdymlarynyň başyny humarlatmak üçin gulagyň hem dakyk bolmasyn. Bu asyny uluk geçmişiň paýulanyp barýan hem arly şteti özüne çekýär. Sen adamlaň, sada adamlaň arasynda dolanmaly. Onu başarman Hanika diýip birinji tutukluwurlady. Adamlar bolan söýgüm ody üçin ojagy meňdiýär. Ýöne onu mene süremek. Küllen uçun çykma, bir entek düşünýäris.
Oýulga solunna ukla, gorkma. Sen ukyňa päsgel beren bolmaz. Senem päsgel bermedimi? Sözüňde durup bilmedik dağryň hanjarynyň uzy öňe tarapym gönüp biler diýip birinji jogap berdi. Ýöne her hal. Şu hanjary ýasyň aşagyna goýay. Birinji oňa hanjaryny berip daş çykdy. Hanika diňşirgenini. Daşarda dawalaşylýan bolmagy şemeri. Erkek kişilere bir-birlerine gerek vermejek bolýarlar. Dinlediňizmi diýip birinji safly sorady. Eýsem diýen nähili şirin tedaýdyny bir güdün kepdire öwrüşini eşitmek gydyklyalmy näme diýip bir gyrlyjyk gürledi. Köp gürleseň gulagyň gapylar diýip birinji gaharlandy. Men jigidi atyň aşagyny görenimden kör bolanymy gowgörýän diýip Seyitbek jiňgilledi. Seyitbek, sen birinjiniň gaharyny getirme diýip başga bir ýerime gerem gaýçadyr, sede goşuldy. Onu döw salasy ýok. Ata mulakat bilen başa öwredilýändir, aýaly bolsa magtamak bilen. Oğuzı, gulagyňyzdy kyň diýip birinji gadaba minni. Ýogsa, şu sesini eşderdiňiz. Huýunyň ölümi habar berýänini hak diýip Seyitbek ýene jiňgilledi. Ýöne dünýä bakyren mamynäme. Ses ýatışdy. Hanika oýulga sorundy. Abriýekler agşamlaryna oduň başynda Hanika bilen geçen ýatlaşýardylar. Egerde kakadynyň ölümi ýüregini awadyp durmaýan bolsa, onda bu agşamlar ýaşlaryň gederenjini meňdejekdi. Mektepde okuyan ýyllaryna şeýle agşamlar az bolmany. Oduň başynda oturanlaryň sada dağyllardan ýütgeş gerler ýokdy. Gydmaşdylar. Ansan Akbalyň onuň dogulun ýerine bagylýarlygyny, eýsem Akbala gylyk häsiýetiň buyruk berýänini düşünen okdular. Mysal üçin, Seyitbek'iň esasy aýby elbetlik bolsa, ol özüni tutuşundan bildirer durar. Goja ata çykanda da Seyitbek birinji ýöne ýere gelmişmänni. Ol uzağa gözlük giyadi. Goja Şamsuddin dolanyp gelmez. Oğlanyň gözüni başyny aýramak kyn düşmez. Ondan ägärje zatlary girden salardy. Nirdesin Türkiýe diýip gidibermeli bolar. Seyitbek özüniň öýse ýugdarsa galyşy barada gylykly gurrun berýärdi. Çıpar yaran sözlemek hiç tatçı görünokdy. Şoň şüýrem gurrunyň soňuny bulaşdyrýardy. Onuň şal gözleri määrleşýärdi hemde ýyrtyjylan kyal uçganaklýardy. Men görmedik günüm ýokdur diýip Seyitbek gurrun berýärdi. Gatar sürüjü ustanada ýekadaban uruzy, bazarda hokkabaz bolupdum. Ýöne men goýun bakmagy has görýärdim. Men baýlaryň çöpüni bolýardym. Bir kepde geçýändir göri, baý tohum goýunlarynyň oňlar çözüniň ýetmeýändigini bilip galýanlar. Meni ýenişýärdiler. Pulumy elimden alyp koýup berýärdiler. Emma ähli gazanjymy kisemde saklar ýaly men beýle kelesaň diýil ahary. Pulumyň köp bölegini gizlin ýerde goýýardym. Ýüzümiň persal edilen ýerleri gutuluşan soň gazanjyma keýip çekmek üçin aşak düşýärdim. O ýerler pul toplaýyn hem Türkiýe aşaýynyň pikir kelläme gelen okdy. Tejribesizdim. Bir gezek satan goýunlarymdan düşen pulun hetde asab bolmady. Yer on näme sowmaly. Men bazardan at haşamly eýer oňat oýluk telpek hem tüpeň satyn aldym. Gidip barýakam, jigide at bilet tüpeň näme gerekdi wada pikir edýän. Soňra özüniň orýan jigidiň gizi gowa baryp, bir baýyň gyýdyny alyp gaçýanlygy ýadyma düşdi. Men şol gece balşyň öýüne bardym. Saňsa sajakly ary istime şoldy. Ola şeýler çakmak çaklary görün, Hudaý görkezmesen ýüdüm deprek ýaly boldy. Men her neçe bolsa balşyň öýünden bir denany oýlugyma dolap, atyň öňüne bastym hem tokoýa tarap eňdim. Men ologodan denany otyň üstüne düşürip oýlugy serpdim-de. Inni ýer bilen göğüň arasynda saňa menden başga eýçkan bolmaz diýdim. Men atymy agaja daňyp gyýdyma ýögürlüsem, otyň üstüne şal saç kempir otýar. Ol arkan ýüzüni gaýşyp gülýär. Gülküsiniň arasynda bolsa, "Ey taňrym, beýle akma oğly haýsy maňlaýy gara ene dogurdy ka" diýär. Men ganym depämirdi. Men oňa "Sen zat goý kempir tokoýda taşlap giderin. Goý seni günnüden günertan möjekler ýetinler. Gargalar bolsa, galyň gaçanyny agşamlyk edinler" diýip goýgardym. Men atymy ýürüýün salyp gitmek üçin öňe aýagymy getiremde, kimdir bir ýerinden ýapyşdy. Aha. Biziň ýenemizi alyp gaçan gör kim eken diýip ogy ýygyrdy. Handy şatdan.
Ağacın düýbünde dur. Eger atam sen temmeň berer. Bu gyýgyrýan bir ýetkinji oglandy. Men onu emgenmän bata düşüp kekirdiğini okulap bilecektim. Ýöne oň eline tüpeň bardy. Men özümiň küýüni kempir oýulgy durajak gulamda gasyrypdym. Ene şo purdat onuň atadam geldi. O perwan typyp daýy adamdy, ol gyýratlydy. Geçen zapar gurrun bereninde atadı garatly diýipdiňle diýip Şamsuddin Seyitbegiň sözüni böldü. Gara bolanyň ýa-da gyýr bolanyň näme tapawdy bar? diýip Seyitbeg çyýt ýaljagym müýnitmen jogap berdi. Esasy zat atam bar, atady kempir bolsa otuň üstüne garganyp ýatyr. Ha ondan goja atdan düşüp ýanyma geldi. Men içimden wah bir kempir üçin gözümi doguluk taşmaly olarym kamy pikir etdim. Ine goja üstüme abanyp dur, elinde de hanjary. Gelemäň şogurdy ýa. Ýerine kempiri gyýgyry urady. Onu öldürme, magamet. Ol her neçigem bolsa, meni senen ömürlük çyda düşürmedi diýe. Goja bolsa, wah men şonu oňurmanlyk üçin öldürjek bolýany. Bu pankelläni. Oňurmaza geçene baş koşmasyn diýe. Kempirim onu ýeň bererler. Öldürme rehmet. İçiňe soğudasyň gelse, oň şep gurowuny ketäý diýe. Men gara çetlerde ogulaň töweregini kanka urudum. Gulagymdan tanarly öýdüp, öňümden çykanyň duşundan soğulup geçdim. Gizelerine ammarlara girdim. Kelpegime gyýyşyk geýip, gulagymyň üstüni örtme urunnym. Gize uğurlan rahatlanmy günlüğüne badyrda ýerledim. Şeýdip ulak goýat hergezanly etdim. Meni Sowet hökümeti halat etdi. O Şamsuddin ýygnady. Menem oguljugy birinje penarandym. Elbetde howardar bolmadym. Türkiýe hakda pikir etdim. Hawa Sowet hökümeti meni halat edişi ýaly hilagym etdi. Şamsuddin'i goýuberdiler. Maňa bolsa gidere ýer galmady. Şoň öýüne galy berdim. Ana bärigem bile gaýtdyk. Şeytanyň alyna gidip Sultan Ahmetdir kömeksini öldürmedik bolsam bu wagt erkin Sowet grajdany bolup el aragyny içer ýörerdim. El aragyny bir ýerde aşyň okla diýip Şamsuddin'ň sözüni böldü. İçen, näme içmän diýip Seyitbeg jogap berdi. Ýöne men bir ýerde hesretden ýaňa içýän. O ýerde bolsa keyfim üçin içerdim. Oň tapawdyny bilmek gerek. Ýönden göwüni hoş Seyitbeg kuruş gözüne 5-nji gedek arak goýup birdemde başyna çekdi de Hanykaýa öldürdi. Sen guloksa Spar Bedroy Seyitbeg ýalyn sözle oturun diýýäňmi? Men saňa dagly dinanlaryň näme üçin hokgobadyň telpegini pullan doldurýan aklaryny görkezýänmi? Ol hanjaryny gyýnyndan sogurup çeperini aldy. Uç tarapyny ýagyryna gönükdirip başyny arkan gaýşartdy da hanjary şo duruşuna saklap aşağı eğildi. Sağ elinden balağının züğüsünden el yarığını çıkarıp, onun başının aylap yokorik okladı da ağzıyla kaptı hem salatını dikeldi. Ne Hanyka? Men dağlı dinandan arasına az ölmezegimi gördün mü? Yöne men iki hanzarın arasına varlım. Aşağı düşüp adamdan arasına barsam kapsızaklar. Elbette men Sultan Ahmet'i bölüncü öldürdü deyip Hudaýyň adından andispen biljek. Hem merre şeyledir öýdüp, men sözümi gaýtalaya. Emma iki baştan rehim etmediler. Sebebi madal deriňeseler Sultan Ahmet'iň ilkinji günäm däýerligini yssaçyljak. Bardy ýyl oňat deriňeseler günämi geçiläýändigem mümkin. Onu da birinji janymy jehenneme berer. Şeýlelikde ol birinji gedek adam ganyna galmaly bolar. Ine görüşüň ýaly maňa ýeke ýol bar. Ýöne bagyryny baş tutmuşlar näme üçindir udaga çekýärler. Yel ýykan guragaç ojakda ulap ýanýady. Şemal oduň ýalyny ýelpeýärdi. Ol Hanykaның ýüzüni ýagtyldyýady. 4 süýt göz oňa uçuýla garaýady. Gaýşo. Sen bir ýerine ähir düşdüňe? diýip Hanyka sorady. Bilmahmud eginlerini gerte de bir wada jogap bermedi. Ol birinji ýüzüne sorul etdi. Meni dinan meherli getirdi diýip gaýça jogap berdi. Allah Teala her kimin kellesine iksani beyni şanany goýupdyr. Erkek kişilerin kelle şanaklaryna akıl hem idermenlik dörediýän ağır namus düşünjesi üçin ammar edipdir. Dinarlyň kelle şanaklaryny bolsa,
Mekirlikden hem hilegerlikden pürepür doldurupdur. Ene şu maňlaýymda şapyk eýlerini görýärmi? Bu aýal üstünde iň soňky söwüşimizden galan tagma. Beýwar odan dinanyň ýüzüne seredäýsem, her gezek oň mekirligini ýatlarym ýalynyşan. Men şu söwüşden bäri diňe ýyldızlara tomaş edýän. Ýöne sen ýerliň beri uğrumy ýitiräýdim. Seninle odanlyk agdyklyk edýärmi? Ya hilegerlik? Entege düşünüp bilemok. Sen odanlygyňa her bir seher şygy güýe geçip dur. Ýöne sen näme üçin bir ýere gelendiňi gözüňden biler ýalylar. Asmandan gözüm aýranmok. Ýyldızlaryň arasyndan sen taýyň agtarýan. Kalbim gorkudan noly, maňlaýymyň şapygy goşulnaýmasa da biridir. Yerliksiz yere howsal edýän diýip birini ýaňlatdy. Sen ikinji şapygyny gören adam bolmaz. Ýyldızlara hyýanet etseň dogdaga düşüp, ilkinji nişanyňa sebäp bolan hürmeleň bile duşmaly bolarsyň. Ganyňyzdyrmy birinji diýip gaýça jogap berdi. Dostuna hyýanet eden adam ýeňiň gözüni tutsa gapsyn. Mene aýal üstünde sana hyýanet etmen diýip birinji gönörtledi. Gaýça kürüşken başyna çekdi. Birinji onu herlen ber uzu oturdu. Şamsuddin gyzaryň gözlerini ýüzerdip, gürüňleşdir tyýyndaýady. Oň ýalaňaç bileklerini garlygyň lagyl menekleri örtüpdi. Gaýça gürüňde dowam etdi. Telpekleri gyzyl lentali ruslaryň biziň daglarymyzdan ak telpekli kadaklary kowmaga kömek edip uran günlerini. Ýagny Rus rewolýusiýasyna şenni men oga begidim. Beýle ulu bolmada baýar saýylýadym. Oň sözüne de ulu hattat gadaplanýadym. Owamyzyň mollasynyň äli kitaplaryndan bir näçe Rus kitabyny okap çykypdym. Gurrun edenimden dinlänimi gowy Tezini çıkarman oturdun, yarında näme baryn şak edýän ýokdy. Men garşymdan gelýän adamyň ayak sesini eşitdämden saňyllap urumuny isleýärdim. Ýöne garajdaryň uruşunyň başlanmagy bilen özüm käbi ýeriniň ayak sesinden gorkup urudum. Men garpyşykdan gaça durdum. Gyzyl güllem ýa-da ak gülle, haýsynyň düýeşimi böwterine garaşdym. Men gülleleriň ägilisiniň hem garadygyny, gurşunlygyny bilýärdim. O wagtlar Allah Taalaň kimiň eline dost ýaragyny, kiminkä duşman ýaragyny tutturanyny kim bilýär? Men her neçik bolsa, Paşa polkowniki Alihanowyň toparyny duşar boldum. Köpür geplemeýin. Oň eline tüpeňi Allah Taala bermän, iňli tutturanlar. Alihanowyň topary gyzylan atriýatlaryň üstüne gaýdy usulýadylar. Şo wagtlar olara partizanlar diýilýärdi. Sebäbi dağırlar hem Ruslar gaýym birleşipdiler. Polkovnik Alihanow adamlar diňe gylyç hem gamsy bilen boýuna gidermeliler diýip gaýyrmak halýady. Boyun sıyınmayan oğurra ot dörme uyuryadı. Partizanlar gün-günden köpeliyadiler. Olar bizim daşımadı halkalayın kurşadılar. Asla sen namart yeniden etmeli oldu. Bizim karakçıra toporumuz dargadı. Ben yekiyordum, gayağın düğününe kaldım. Yukarımda partizanlar dururlar. Aşağıda o deriye sırpın ya. Gasaza düştün mü? Bağıtarsın la. Yok aşağılığına. Men böktüm. Takiyi yavim bile usuttan gaytdım. Canavar gark gollu. Men ortam ölümün öýününe aňarky kenara çyktym. O ýerde de telpekler gadar lentaly partizanlar aýranyşyp ýörler. Men ölen kişi bolan boldum. Ennam janym garagany. Usutdan süýüşip gaýdanymda aýygym daraw utup sarlapdy. Meni meýitliň arasyna okladylar. Gize ýola düşdüm. İtine süýreni jülgä etdim. Yatıp özüm dürtüdüm. Möjek ýaly yaralanmaýaladym, açlyk çekdim. Alihanowyň hem ogurlarynyň eli düşenliklerini eşitdim. Olar Çintiň Tokoýunyň içi bilen Gürjistana, ondan Türkiýe aşmakçy bolupdylar. Durabara Tokoýlary hem jülgelere ümtümli garalaşdy. Men bazarda bir goja bilen gürrüňdeş boldum, içimi döktüm. O maňa arkaýyn ýöňe barber. Oğlum Allah Taalaň öňünde günäden ýeketen näl. Olaryň aglabaty bir wagt öýlerine baryp bal tutup Mekkeje ekip ýörler. Dogurlaryna bakyp ýörenlerem gatdäldi. Şondan soň öýüme uğradym. Goja gaýdypdyr.
Men adım tutan olmadı. Obada azuda durmuş dowam edýärdi. Men öýüm görýän gulup leken. Goňşymyň gapysynyň bardım. Olar maňa gyşyk göz bilen äňeslerem garnymy doýurdular. Olaň gürrüň görmeklerine görä men gaýyn atam kelpegimiň näherligini bilýän bolmaga çemeli. Ol goňşulamyzy öýlenip men bilkesany aýalymyň ady şeýle. Garak şeň öýüne gezdirip bilmen nipdirdi. Onu obasyna alyp gidipdir. Men Surhaýyň bilkesanyň kakarynyň üstüne uradym. Yerli gijedi. Ok degen oýlugymyň deşiginden tenime soğuk urlýady. Emma men yüregimi buğda döndüren zat soğuk däldi. Aýalym bilkisa äriniň öýünden, özüne Hudaý tarapyn iýerilen adamynyň öýünden gidipdi. Ahir yetdim. Gapylaryna eýerli zatly bir oňat atdyryn eken. İçeri kurdap girdim-de. Bilkisany süýräp atyň öňüne bassym. Soň bolsa Surhaýyň külbesinden gyp basandym. Daňatýança Gaýa dağından açtım. O ýönlü günümi tokoyun jimmeşinde geçirdim. Şonda hüýür melegim bilkisanyň pysyrdyp aýdanlar ýary. Şirin sözleri insan oğul eşdenlerler. Bir ertesi gijäni Çeçen tokoylugyny bir satmada geçirdik. Ýakynlak obada kakamyň aşnasy ýaşaýardy. Gije gitmek howpludy. Daňatýança satmada garaşmakçy boldum. İçine girsek jemenne ýok eken. Emma ozakda ot köräp durdy. Bir yerde bir ýaşaýan ýa-da men ýary gillenýän bolmagy çemeli. Tigara çatmanyň eýesem geldi. Biz özümizden kimdigimiz barada ýarany sözlemek emin goýmadyk. Öýeti dağ geçişini pudarlady. Bilkisan ahyryn uruna çykdy. Çeçen kä maňa seredýärdi. Käte orada bilkisadan gözüne aýran okdy. Mehman atanyň uly ipdirler diýip saçagynyň başyna ünledi. Bizim buzağımıza meňdeş şerawym goýdy. Bir iyi biçdik. Kellämiz aýlanyp gitdi. Yatar wagt boldy. Çeçen allyda bir ýugmaga başlady. Şeýle oduny jüwütdiňe Allah Taala ýaradyp biler diýip o lakkylady. Geliniň bir syýyna. Bir Hudaý tarapyn ýere gaçan daňyrlady ahyryn. Bilkisa boldy. Hamala düýün söz aýdylan gelinlik dälerini ödänok. Ol başyny aşağı salyp agzyny puta ýumyp oturdy. Iň berkidi ýylgyraýsynna. Agynyjak perişten bardy. Çeçen bilkasadan gözüni aýyrman meni öýýärdi. Dogry men öňme söýdälim. Men awarylyň daýagynym, gerdenliginim, syýratlysynym, Yaradanyň özü ýar görmeginem. İki katar merzen oturduran ýaly jogurdaýan ak diýişletinem gördüm. Elleşemde barmağımı döwürü getirýän güýçlüsünedi. Şilim otla bermeli ýanyp duran gözüne gabat geldim. Ýöne beýle pil mahmada henide senin duşanmak. Gepin küleýäri. Çeçen dili var eken. Ýöne oň näme üçin? Bir de uyanı düşünmedim. Ol kenidem el çeker ýaly. Ol ýene gürlä vurdy. Ýere sen nany ýarym diýsen, syýratly äriň aýalynyň Bedroy goňuştunyň ka gaçyp barýanyň näme sebäpdenligini kim düşündirip biler? Oňa Bedroy der ýaly däldi. Çeçenliň öz boluşly odunyny bar. Men olaň dinanlary bir wagtda jadylap bilýänliklerini eşitýärdim. Ol siz içeride Gurweden üstüne rahat yatarsanız. Men orta kapıda oýluň üstüne yataryn. Men ýyllarlaryň Allah'a günüň oýarmagyny halaýan idi. Aýalym kemi beden üstüne ýyşardy. Men gaty hoş bolup durun. Ondan bilkisany ýöpmege munudyp awy berni aly uklapdym. Jahan ýagtyly uranyny oýandym. Gapdarynda bilkisanyň ýokdugyny görüp gen galdym. Su alyp gelmek üçin çeşmegden öýtdim. Aradaçylyk elinle gapa çykdym. Ey, soňuny gürrüň bermäýin. Dağlyň Vietnam namasyny palta aklady. Şondan bäri men ýakyn hemdemem oýluk gören tipim boldy. Anha bir gün eğer yürekli, iň esasy bolsa pek elli birinci tataşmak mesler boldy. Ondan gapdalyn galmadym. Gaýşy onuň demi gelip gidip durdy. Birinciniň bitiniň burnu ganamy.
Oňa şagal topulsa men gaplan bolup üstüne bökörün. Hanika diňe lapkeşlik ketiretinden gorkýady. Bardy gelli birinciýini göwnetmek baradak ähli azap puçy bolsaýam. Ýigit kaka başlygyndan el çekmek islemedi. Onda Hanika owa dolanmaly boljakdy. Ol owa näme alyp barar? Insany ömürlük ýitirnigi baradaky ýürek ızasynymy? Ol birinciýiniň ýanyna gitmegini juwanlyk ýeňil kelleligi däldi. Eýsem ýigidi halat etmek mümkinçiligi bolan anamy sebäpligini adamlar nähil tuğut edip biler. Onu nähil garşylarlar. Atasan görünüp duran ýigrenç bilen. Gıýdagyň däpde sorun bolupdy. Owada enteklerem garank geçmişin alamatlary aýlanyp ýördi. Entekler bolşuluk kaktak köndüsünje. Öýüň ağır namasy bardak ýüreligi dowam edýärdi. Ýöne o kamasmol çileýän bolan soň täze pikir urmaly. Antan üçin göreşmeli. Hamana birinji ýalňyşanyny bir wada boyun alman ekenine. Oň üçin Hanika niýetinden ýüz öwürmeli bolmady ahyryn. Ýok, ýok. Lapkeşlik gorkuzy entek ýer. Umar ýalňyşy. Goýul guramasynyň usta boýunça hereket edibersin. Hanika bolsa, ýüreginiň emri boýunça hereket eder. Ol birinjini adamlaryň arasyna boşar. Dagly ýigit kaka başlygy üçin jogap bermeli bolar. Her hal onuň jenaýat eden ýeri ýok. Oňa Hanika putugynan ýa. Emma Hanikany diňe bir borç ýerkine goýýarmyka? Onuň ýüreginiň jümmüşini başga bir duýgy metken tonulaydy näme? Ýödüň ağlamak näme gerek? Ýöd ýanyndan bir boyun alaýmaly. Birinji bilen bazarda ilkinji sataşy, ýigidin ilkinji bakşy, gyýdyň ýynjaryny açyrdy. Onu Hanika diňe bir borjyny berja etmek üçin näle eýsem ýürek emri boýunça gidipdirdi. Ýeri şeýle bolany näme? Onuň näme aýyby? Eýsem birinji nähili? Onuň öz söýgüsi barada saýraýşyny görseňiz. Dogry. Şol söýgüniň owadan töwemätäş därligine Hanika düşünýärdi. Ýöne şonda da. Günler kergen urap geçip durdy. Birinji Hanikanyň daşynyna odal kururdunam artyk kükrek gerýärdi. Ol Hanika höwürün şagyrýan lasyn hakdaky aýdym aýdyp berýärdi. O dagyrlaryň gadymy aýdymydy. Aýdymyň sadaja sözleri, asyrlaryň geçmegi göre täzelenip gelýärdi. Bir näçe jümleleri bolsa nakly öwrülip gidipdi. Birinji hem aýdymyň bir näçe sözlerini hut özüniň söýgüsini, çyn gustugyny aňladar ýaly ýetgedipdi. Birinji Hanikanyň kölegesi ýaly bolup ýörüşini oňa söýgüli aýdymyny diňledýärdi. Sen maňa ýekece söýji söz aýt. Kisi dilden bärde aýt öýüni aýt. Ýüzüme çalaja ýylgyryp bak. Ýeň astyndan ýylgyr gören ýylgyr. Meniň kelpegime çalaja elli. Atanykda elli gören eliňi degir. Ýüzüňi bulak suwuna ýuw. Şo ýugdanyňy içmäge iýdinmer. Geňörsen görgörün iýdinmer. Maňa kene get. Amsyraýyn ýöreýin. İşleýän şertiň aýt, bitirmäge haýır bolayyn. Hanika her gedek ýigidin joşkuny sözlerini eşitende ikirjiňlenip durmadan. Men bilen aşak adamyň arasyna gidilýärdi. Ýok, ýok, ýok diýip birinji ýerde ýerdi. Sen meniň ölümmi isleýänmi? Meni şu ýerde öldür. Men jan berip barýakam. Sen hanzar ýeriň towap edeýin. Ýatar wagt bolýardy. Hanika öýde towyna gidip oýlugy durun ýatda uka gidýärdi. Ol ertirlerine kimdir bir yerinin sozap demarjyny eşitip oýanýardy. Ol gözüni açan okdy. Birinjiýiniň tagaşykda düşeginiň baş uzunyna oturup, oýlugyň çetini saraja sypar ýanyna aňýardy. Ýer bilen ýene de şol aýdym başlanýardy. Ýöne onuň sözleri ýetýärdi. Birinji uluklyk izi ýatman aýdymyň zarin hem gamyn görnüşini düzýän ýaly. Bir gün ýer bilen birinji dowam edip duran düzgüni bozdy. Bu aka onuň bütün gününi bir ýerlerde geçiren gelegin ertesi boldy. Galadaklar şonu oňa ere düşündirýär. Birinji ertesi ýerle geldi. Onuň ýüzi ak tamdy. Hem ulukly gününi dymp geçirdi. Hanikanyň ýüzüne gustor seretdi urin. Ol barda da düşündi. Birinji aşakda owada bolupdyr. O ýerde näme bolsa bir zat bolupdyr. Birinji içine aýdan okdy. Ýör diýip ol hemleri görledi. Hanikanyň niräki diýänem toramady da ýerine düşüberdi. Olar Hanikanyň duranyp gelennäki birinjiýini höwes süren syýynlan ýeri görün käli etdiler. O ýerde bir näçe dogry otlap ýördi. Käliň daralýan ýerine 10 ýaşarlan at ýatak bardy. Birinji kelte boýly baytalçany ýatakdan çykaryp, oňa bir bölek gant berdi. Soňra buýrup berýän terzi
on gulugyny yaplandy. Ol Hanika dönüp, "Sen şu ýa benim bilmegi öwrenmeli. Muň ady Garlawaz. Sen munyň kizikligini her etme. Bu gaty ýynamdyr. Eger munyň göwünü tap bilseň, hiç bir atlygyňdan ýetip bilmez. Ýekezi duşmanam gutulup bilmez. Diňe men gargym bilen. Ýöne sen men ýerimden kowmy islämi ahirinde." Onuň soňky jümlesindäki göwüni çökgünlük, Hanika höwürün şagyrýan lasyn bardak aýdymyň göçgünlüği ýöne hakyky teterlerinden pes täsir etmedi. Birinji Hanikany ýaba minnirdi-de. Ýalyna nähil ýapyşmalygyny öwretdi. Soň bolsa gargyny çykaryp böküp minni-de sygyryp goýberdi. Atlaryň kisem durun ýerlerinden güpürde berdiler. Olaň tezligine ýaňa Hanikanyň ýüregi urmasyna goýan ýaly boldy. Ol atyň ýalyna ýapyşanyny duýman galdy. Atlar ilki wada oýun daşyndan deň ayak goşup sapdylar. Olaryň kelleleri galtaşyp barýany meňzeýärdi. Ýöne birden gargy öňe saýryny gurdy. Hanika sarazy dewiklerini duýman galdy. Garlawaz onuň hereketini öýçe kabul etdi. Ol gargynyň ýygynyň ýüzüni saldy. Hanikanyň gulugyny ýeri şuwlaýdy. Garlawaz ikinji gaýlawdy. Gargynyň ýygynyň ýetdi. Ýöne Hanikanyň gözi garaňkyrapdy. Göwünni atyň üstünden agyp barýan ýaly boldy. Arman ölmeli boldum. İş bitirip bildim diýip içini gepletdi. Emma Hanika ýykylmady. Birinji onu ýüzüniň uğruna garbap tutup gujogyna saklady. Ol Hanikanyň gözüne minnetdarlyk ýaşynyň uçganoklaryny görüp galdy. Atly türgünne şu her gün gaýtaran ýady. Şamsuddin gaýçy hem Seyitbek da bolsa ýokurdy. Galanyň girelgesiniň agdyny durýadylar. Olar birinji ýüniň Hanika gidip barýan aty böküp minmegi öwredişini, Garlawazyň gorgunyna gidişini, hatda sapşyny syýynlaýadylar. Beli çakkanlyk Hanika bir bada başartmandy. Onuň bir gedek el tapyp ýüzüne şarpylap ýykyldy. Birinji ylgap baryp ony gujogyna aldy, çeşmeýäniň başyna gitdi. Ol gataňdy barmaklary bilen gyýyň sapsyrlan ýüzüni ýugdy. Ol aýatyna diňe bir gan nälle. Eýsem gelip göz ýaş damjasynyň hem çarşalynyny gördü. Hanika ýöňüň emersiligine utandy. Ol bilgeçdeýin şatly güllüdi. Garlawazyň ýanylgady. Onuň agdyna bir bölejik gan salyp ýeňil böküp istinatlandy. O Garlawaza baş öwreder diýip Şamsuddin dillendi. İkisine de ata da baş öwretjek diýip Seyitbek hamardady. Şeýle bolsun na Hudaýym diýip Şamsuddin jogap berdi. Gaýçy oýdun ýüzüne gurdy. Ol gojanyň ýüzüne içkin teredip ýuwaşça gürledi. Okuyuplu gyz. Gurrunsyz başa güreder. Şamsuddin hiç jogap bermedi. Ol dua okumak söýleýän ýaly ellerini döşüne ýetdi. Çoğunyň ertesi Hanika odaly kurry ýaly birinjiýiniň ýüzüne oýa düşdi. Emma bugün birinji atlar yatakdan çykarmady da Hanikanyň dar jülgäye gitdi. O ýerde nawdan bedi dakylan halta atylgydy. Birinji hanjaryny sogurup haltadan döndü. Hanjar halta çümüp şo wagtdan geri gaçdy. Hallan atan halta neden birinji agurlupdy? Ol sen tüpeňi hatasyz atýaň. At minmegem öwrendiň. Indi hanjary erketmege öwreneýsen, tüýüz jigit bolýaň diýdi. Sen özüň nähil jigit boldun diýip Hanika sorady. Men jigit bolup dowuldum. Soňulmul lälip birinji jogap berdi. Jigitlik maňa ata-babamdan miras galypdyr. Indi senem jigit bolardyň. Sebäbini saňa men ýolumdan başga ýol bolmaz. Birinjiniň bu sözüniň şu aşakdan ýüzüne ak tam edip aladaly gelen säheri bilen baglylygyny Hanikanyň ýüregi sezdi. Şoň üçin sorawam durmady. Ilki wada hanjardyň anna hallan atan halta gaýdyp öýüne urulýady. Badan ýykylýan gedegen bolýady. O gülýädi hem aglaýady. Ýöne ýyda çekilen okdy. Ol ahyr soňy jigitligiň bütün gotuna mögürenni. Ýüregimiň sennip üzülip barýanyny diňe Allah Taala bilýänler diýip birinji bir gedek türgün nöşkden soň içini dökdi. Eger isleseň saňa gargyny peşkeş bereýin. Diňe Yaradanyň par diýişine kaýyl bolsaň bolýar. Ýok, diýip Hanika jogap berdi. Sen adamyň öňünde aklanmaly. Pikir etdi birinji gönertledi.
Bir yerde uzak saklanıp bilmez. Bir de kıyın yol garaşy. Dün ınamdar adamdan eşitdim. Senin omurun bir de gelýän günü ýoly aňtaýarmyş. O howply adam. Sen bilerek geri omuru gahyr edýäň. Ol borjun bir zaý edýär. Menem sen näme? Şoňa kömek bermekçimi? Maňa dönükli etmekçimi? Men sana hiç da wada bermänim. Eýem söýgüniň harasady ögürlüp biljekdigini gödüňe getirmek kıyın datmy diýip birinji gyýgyrdy. Ol Hanika tarap bir adım etdi. Gyýyl hanjaryny ýalaňaçlady. Birinji kürt durup durdy. Onuň gözüne hanjaryň ýalpyrlygy howpdan görünýän ýolborsyň diýişine meňdedi. Ol jynty gyýgyrdy. Öldür. Gowy öldür meni. Ýok dostum. Sen ýaşamaly men üçin. O şeý diýip oýun gapdalyň ýygyna garynman kert baskan çaka tarap gitdi. Dostum diýip birinji gaýtardy. Men üçin ýaşamaly. Ol hanjaryny halta şeýler batlurdy görün. Aýatyny dillerini duyman galdy. Şo güniň agşamy birinji Hanika ýylyp bir gözlegde geçirmeli. Sen kakama ýetewan bol. Ol elbetde mögülepdir diýdi. Eger sen ýüregime ýakynlaşmak umyt edýän bolsaň, şo gözlegiň betet diýip Hanika jogap berdi. Onu bir teşnelikden helak bolurdy. Çiýişlikdir, hinkalyň ýygynyň şerap ýa-da buğda içmesen bolmaz diýip birinji dillenni. Abrekler gizetüle gelmediler. Olar dolanıp gelýän şäher Hanika gozaň ýanyna aýrylmady. Mundan bir durmuş bolarmy diýip Şamsuddin diýerini. Bir günne gorkudan ýaňa 100 kerem ýürüp diýerelýär. Birinji taň aýtdymy? Omur baradaky täzeligi men eşitdim. Bir gaby guduşup barýas. Allah Taala dinanlara biri erkek kişilere diýen etdirmäge uly hukuk beripdir. Sen şu hukugyny kim üçin aýaýaň? Men amanadymy tapşyryma garaşyp durmaň. Birinji ýöne gaýçydyr Seyitbegiň ýanyna ýakit. Siziň atlaryňyzyň ýerine ýetip biljek bolmaz. Dagestan giňdir. Birinji dagdaky obalara barýan ýollara beret dolandyr. O ýerde onu ýüz keşfinden tanamazlar. Senem tanap bolmaz. Antan şekilli ýaşaň. Goza Hanikanyň elinden tutdy. Göwşüllen 5 metriniň uşagyna ýetirdi. Bilimde aňyr başy dürmonjuklary bar. Onu aýalymda kynýady. Monjuk düzümi oň boyununa 10 gedek daw urmagy ýetýärdi. Ýakady halka monjukdy. Dağıllar dürmonjugynyň ölemenleridir. Eýsem onu halamyan bamy diýsene. Monjuklary az-azdan satyň. Ondan öý satyn alnýanda sag öndüriň. Goza hygyrlap üstürmäge durdy. Hanika onu ýolka gozasynyň gyzgynjak suwuny içirdi. Şamsuddin hoparda düşdi. Oň ýüzi ýagdylyp gitdi. Meniň monjugy mahabatlanyp oturmam näme diýsene. Meniň bir hazynam bardy görün. Onu görün owadan ýanan ank bolardy. Altyn der bilen gaýmalanan uly ak ýaglygym bardy. Onun başyna atansaň, logordar durursyň. O ýaglyň ýüzünde ýüzler çallagyl gözüň gamaşdyrýardy. Ýyllardan hem ýetiş öýle atşýardy. Ejem onu gernime toýgun terpay edipdi. Oňa gorsa mamam peşkeş edipdir. Oňa da mamam mamat berenler diýip Hanika gozaň sözüni bölüp güldü. Sen ýerlikse gülýän gyzym diýip Şamsuddin şähtaçyk jogap berdi. O şeýle de bolmaly. Gürrüm vermeklerine göre o ýaglygy telim arka aňyrda hanyň aýala tynanmyş. O şeýle mahabatly ýaglyk bolan. Onu sen atyna aýsaň da hut özümiň hem ýüregim gürsüllerdi. O ýaglyk kädir niredi? Ogurladylar. Melgun ogurlady diýip Şamsuddin gaharly jogap berdi. Ýadyňdamy? Men saňa oba şurasynyň öýümde stollaryny goýuşduran onu görüň berdim. Hawa men ýaýla baryp şo pikir etdim ýördüm. Öýümi elimden aldylar. Täze hökümet külbede ýerleşip bilmez ahiryn. Ýöne Allah Taala men emlägimin hem üçin naşanyklary berdik. Bir gün gapymda oturýarkam, udokdan toğun göründü. Ýokul goşulan 3 tane araba görmeň obama tarap sowuldy. Onu görün oglum, kaka.
bizim sanlıklarımız deyip ýygyr. Hut şeýleken. Men sanlıklarım. Gulpluzy, zatlyzy. Arabasy asarlaryny hem elime tutturdy. Men begenimden ýa-da uçajak bolup arabasa bal hödüretmäge durdum. Oğlum bolsa sanlyklary açyp işlerini dörüşdirýär. Arabasy ballan oýup elime bir kağıt tutturdy. Emlägiň alandan hakda goluny çekdi. Men galama yapışdym. Şo wagt oğlum gol çekme kaka. Ýaglyk ýok. Ejemiň ýagly ýok diýip gıýgyrdy. Men bar kepim gaçdy, lampa aşağı oturup beripdir. Şo ýaglyga degmän barjy emlägim alan ortara gowy bolardy. Şo wagt Allah Taalanyň birinji periştesi Cebrail guluma pişirdi. Araba şiýany gyssy. Sowet hökümetiniň bir ýagly gözüni dikmek boljak zat däl. Eýsem gadnada baýlyk gitme. Ondan araba şiýany gyssa buradym. Ýolly sanlyklary açdyňmy? Açaňokmy boýunyň alýan? Ýok, isimde Hudaý açamak diýär. Men oňa duýduw gyzardym. Hudaý ara boşma. Sen ogry hem ogry şagaty. Arabasy. Men güdüme dikanlap, boluşmaň nähili? Näme sen? Aklyla goşulanyň emlägiňi spidek goňy tapşyrdyňmy? Ýani goluň çek ýoksa da bular ýygyny näki diýänligi. Men golumy çekip kagyzy arabasy awdatdym-da. Sen Sowet hökümetine haýsy gullukda durýaň diýdim. Men Atbakardyr diýip arabasy jogap berdi. Eýsem. Atbakaryň aýaly hanyň aýalynyň eginindäki ýaglygy atynmaly kanun barmy? Atbakar jogap bermedi-de. Arabalaryň tarap uğradı. Men oň ýerinden unutmagyn melgun. Ikimiz duşmaly bolarys. Sen şonu tanıt etmeli bolarsyň diýip gaýgyrdym. Şamsuddin üsküre uğradı. Hanika oňa size köp görlemek ziýanly. Dowamly ýene bir gede goýa elen diýdi. Ýene bir gedek diýäniň bolar mukaberi. Men halim teň. Şo suwundan ýene bir az bersene. Goza ýene bir käse ýolka gozasynyň tugun içdi. Ol eski wagtlap ýetini çykarman ýatdy. Soň ýene gurrun dowam etdi. Maňa her hal Atbakar bilen duşmak müýesser etdi. Dogry maýdyn, onu aňtadym. Bu kuda garaşdym. Diplomam okludy. Atbakar owadan raýona barýardy. Olýam saparlyga bellenipdi. Ol meniň bu kulup oturun gaýamy ýetip düpöňni ýerde goýdy. O wagtlar dagyrlar, düpöňli edýärdiler. Bir-birlerinden gorkýardylar. O şyýbygyna temmäki dykmagy durdy. Men onuň düpöňini jürgäp pydyp goýberdim. Ýeri, men ýaglymy uğurlap baý bolduňmy? Ele düşdüň gerek diýip oňa goýberdym. Oňa tarap düpöňimiň niline uğurdum. Men onu görünmänem düpöňläp biljekdim. Ýöne ogry dogdagy baranyna öýdüni kimiň iberenini gurrun vermegini isleýärdim. Şeýtmesen aralygyň bolarmy? Atbakar ýüşenmeýän ýaly bolup durdy. Gaýtam. Wa aleykum assalam Şamsuddin aga diýär. Hamala gadarly garnaşyna duşan ýar ýylgyrýady. Oleginde korjuny ýerde goýup üstüne oturdy. Ölüm piňine de däldi. Şilim bir şekerin soň atay diýär. Ýöňümde tanıt etmeli boljakdygymy duýdurmarmydym saňa diýip jogap berdim. Birden Atbakar tart ýerinden turdy da şyýbygyny oklap goýberdi hem tanıt etmäge başlady. Men haýran galdym. Dälräpdir. Kim akıl adam ýeni öldürip bolmady. Günä bolar diýip isim gepledýän. Emma henidem tüpeňimi şenäp durdum. Atbakar bolsa daraklygyna galyp tanıt edýärdi. Elini galgydyp gyýgyrýady. Sen goja, men arduw edip berende adamy nirden bilip berdiň? Meniň bar ardywym tanıt edip berkem ölmekdi. Ol birden sakka durdy. Haşgaş edip. Sorna hem deprek bolmasa gydygy ýok. Sen ýeriňe bir sarp agyryndy. Men tüpeňimi goltugyma ysdyryp el sarpmaga durdum. Atbakar bir ögrüm edip men gapdanma geldi-de. Gözüme bir gazam temmäk serpdi. Men gözüme okurýansam Atbakar tüpeňimi kakyp aldy. Ol hani Şamsuddin aga. Eni seni tanıt et bakallydy. Ondan maňa tüpeňi senedi. At Şamsuddin şeytan şagatynyň öňünde. Ogry öňünü tanıt etmez diýip gaýgyrdym. Tanıt etmeseň
Dağ zerenini atandan inayı görmen niye? Etçe lazım var mı? Ölmeli mi? Oğlun topbaş yetim uymalı mı? İçimden, men maskarasılığımı bilmediler. Hayhidir bir at bakarın sözüne kim mınantın niyen? Gepin külösü. Men başardığımdan ayrını vurudum. At bakar olsa bana seyredip gülüye. Goza, senin sağız olmaz tam seyredip bilecek der o. Hani, bol bakalı. Ol tüpeğini horcunun üstüne koyup el çarpı vurdu. Ehe deyip meçe verdi. Havu men ayaklamın ıskını asyan satan ettim. Sen ne için meni kıynayan, tüpeğli? Allah Teala inni dine inanyandan yağlığını uğurlayan uğurları kömek ediyen olmağa semelliyen. Men sen yağlığını uğurlamak deyip at bakar cevap veriyor. Sen dağdan aşağı düş. O bana gel. Bizim öz tiyatrımız var. Bir tanışığı peyda oldu. Sen yağlığını bayramçılık şagalanına naçarnıklardan şov ediveriyorlar. At bakar tüpeğin okuna ayırdı da men gögünüme degenliğine. Oğur diyenliğine karamazdan seni öldürmeye sebep yok kuzu. Yani oğluma birinci kavat geleysem gülü. İkirizinden men yeko katavşırarım. O men kanlarım. Men kakamı Sultan Ahmet'i şol öldürüptür dedi. Men ona kakanı öldürün biriniz deyip kim ayttı sana dedim. At bakar bana azgırlı. Kim aydanı neymi? Bütün ova şey diye. Ol kanlar deyip cevap veriyor. Men ona yalın ay diyen köpeği oğlu. Oğlu da yalın sözlüyor. Men oğlum kakanı öldürün. Ol hele gıybatı. Sen aşağıda da şaydanlarım gurrun ver dedim. Men kakamın meydin taptılar. Ol gıybat derliyor. Yigit tüpüğünü ayağımın yanına okladı da aşağılığına uğradı. Abriyaklar uzun gecelep gidiyediler. Yönü köprüns boş geliyediler. Kalhoların emlaklarım, sögüde zaylarım bir gorulyadı. Elbette saksiyonu bu bülüragıdı kalhoz ambarına girmek. Ya da garavulu yeko kotavşıragıdı amanat kahsani yarmak kıyındat derli. Emma bürüncü, öz garamağın nakılardan gan lükmen talansıl etmeli bir talep ediyedi. Ol götürülmeli fırsatımız yerli. Şoňşynem owalardaki gora organlaryny özüktürmäliň diýdi. Abriyaklar başga ýere gidipdir diýdirjek bolýady. Onda ýetmeçilikler näme? Eýsem başga adamlar pullary emläg az uğurlaýalarmy? Bir gidenlerine ähli gerek zatlaryny almagy, şondan soň bu dağlar taşlap Gürjistana ýa-da Türkiýe aşmagy pikir edýärdi. Birinji, göreýmäge gaçmaklygy tiýleşdirjek bolýany meň diýdi. Abriyaklar bolsa oňa ýadylar. Emma ol ýöňü bilen Hanikanyň ýüregini eýer etmeli. Dostum diýen söz birinjiginiň kalbyny ornarypdy. Dostluk bilen söýgüň arasy daşta bolsa gerek. Owalarda ele düşmeýän abriýagyň talançylykları barda gürünür ýatşypdy. Gaýçy, kelim gedek aşak düşüp bazarda itneşipdi. Adamlaryň gürrüňi dinläpdi. Gaçyljak günüň ýakynlaşmagyna päsgel berýän ýene bir sebäp bardy. Gozanyň taby gününden pedelýärdi. Onu agyr ýoly äkitmek boljak därli. Ýeki öden goýup gitmäge de yntabyň çatjak därli. Birinjiginiň bir delili bilen abriyaklar alaşdylar. Birinji täze habar eşitmek üçin Tokoyşyňka öýdi gitdi. O baranna Tokoyşy howsula düşüp oturun eken. Kimdir biri Tokoy huzuruna barýan ýol aňtaýan bolmagy şemeli. Zantylar ýere düşmekden gorkup bir ýere gelmelerini goýupdylar. Birinjiginiň ýydyrylmaýanlygy hakyna gürrüň diýigini ýalan eken. Gaýtam zantylaryň habar bermegine görä, birinjigini tutmak barada buyruk berilipdir. Tokoyşy gyýda alyp gaçmak bilen ul naçarlygyň gaharyny getirenligi üçin birinji ýygyny häzir ýagdaý kynlaşypdyr. Tokoyşy dagyň başga bir künjeklaryny amatly ýer gözleýärdi. Birinji eşden ýakamda habarlaryny kakadyr abriyaklara gurrun berdi. Hanika näçäň baş uzunna oturdy. Ol bir zada düşündi. Omar onuň niýetini unuman, öýdi hereketi urapdyr. Hanika bir täderge nähili garajagyna aýgat edip bilmedi. Omaryň son ýerligine begenmeli. Omaryň son ýerligine begenmelimi? Emma abriyaklary höwüşdi ýele saljak manyň barmy? Demek herekçilik bolmaly. Omaryň herek bolmagy mümkin. Birinjiginiň herek bolmagy. Hanika Seyitbegiň özüne tinkerin dikip oturanyny duýýardy. Ol ahir için nöktü.
Omarın howplu düşmanlygyny söz bolup bilmez. Ýöne onuň ajalyna howluýanlygynyň esas sebäbi bar ahyryn. Ol ýene Hanika gözüni aralyp feretdi-de dowam etdi. Möjekler ele düşmezligi üçin orada bolup gezýärler. Eger bizem şo möjekler ýaly agydy berir bolsak, müň tüýümizden bir tüýümi gymyllamaz. Ýöne başga bir gorkulu zat bar. Biziň aramyzda alem möjek bolmasa biridir. Hanika turdu da öýde toguna gitdi. Gulagas, Seyitbeg. Kelläňdäki samsykly pikirleň özünde sakly. Men gaharym getirjek bolma diýip birinji algyrly. Hanika dahaly zatlar sen gaharyň getirýär diýip sıpar iç ýakkyç gurrun tapdy. Şo weleli bäri biziň edenimiz uğruna bulanok. Bide beýle zat görüp eşitmänlik. Eýetine ýeliňi degirmän Mekkeje gün tapmaly. Oň ýözi uğru bolsa da zat diýmeller. Sen aç bolýarmy? diýip birinji gaharlany. Her gün men hinkal paýymy, men kurşgamdäki iç şiýugymy çek. Ýöne men planym bulaşdyrma. Belki Hanikany owaý bersek gowy bolar diýip gaýça gurrun oşuldy. Kıyın hem uzak ýol aşmaly. Gyýyr beýle şatasy damaz. Ondan motyany halana o ahry. Hiç wagtam halama diýip Seyit alyp götürdi. Ol alsaljak bolýa. Hanika sen düşmanyň ganlaryň ahyryn. O seň üçin kakasyny ýitirdi. Sen mol çypar diýip birinji gyýyrdy. Ýogsa da sen molmon diýip Seyit oň sözüni böldü. Bize melgun heder edip gülýär. Gyýydyň öýüri gelýänçe ýigit garaşyp ýördi. Birinji saklanyp bilmedi. Ol yaraly gaplan ýagryp Seyit beň üstüne döndü. Emma ony ýykaýmy gaňsat däldi. Seyit beň sardy işen sırtırdyp ayaklaryň arasyny giň açyp şepellen birinjiniň boýnuny ýapyşdy. Abrekler sıparyň bu suwulyna beretdiler. O şepellen garşydaşyny daşlaşdyryp sag aýagy bilen gasyny dep ýerdi. O bir gedek äpet gaýça ony hem şol suwulda ýykypdy. Emma birinjiniň öz goranyş usuly bardy. Ol Seyit beň hüjümünden bir burun öň şep aýagy bilen onuň dyýyşanyny depdi. Sıpar ýykyldy. Ol turup bilmedik tren boldy. Atletine bolsa duýdurman hanzaryny togurmagy ýanışdy. Howplu bir zat gaýça onuň gözüne ýylaýdy. Ol sıparyň arkasyna böküp onuň hanzarly elini toglap ýere bassy. Seyit beň öz aýagyny ýaralady. Ol alkem köşeşdi. Çakmışyň dartgyny goşady. Abrekler ýene de gojanyň düşeginiň ýanyna oturdular. Birinjidir Seyit Beg'i çirim çekdiler. Şeýwikden gezeklerini sordular. Şamsuddin Urrakäýini. Agdarlyk sizi oňullugyň üstüne etmez. Siziň bağlaňyz hem dürli, diňe ýoluňyz bir. Şu ýerden uzagra gitmeli. Men diýirkem siziň gidip bilmejeňizi bilýän, emma men haýhun amanadymy tapşyrjagym diňe Hudaýa aýan. Bir derek garaşmaň gidin. Sen Seyit Beg, Hanika näde dogry gyşarlýan? O size hıyanat etmez. Gyýydyň ýüregi ak. Juda bolmasa, her ýene bir tarapa gidin. Siz düşünüň ahyryn. Sizi aňtaýanlar gün-günden güýçlenýärler. Siz bolsaňyz sagat saýyn askynlanýaňyz.